Ben yollara çevireyim. Ассаламу алейкум. Всех приветствую. Kovmiyağda Aleykümselam abim. İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız abi? Her şey yolunda mı? Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. Kovmiyağdayız. Canınız sağ mı vatandaşlar? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Eğer inşallah birazdan size kabirdatları okuyup verecek. Xahiş ettiler. Telegram'da okudular, sağ olsunlar, iyileştirmedim. Şu zatlara gidip berey zat deyip. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamünaleyküm Talip. Aleykümselam abi, nasılsın abi? İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın? İyi misin? İyi elhamdülillah abi. Sağlığına dua ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun Talip. Bir vesile oldunuz bize. İnşallah abi. Bugün eşimi ministerden aradılar. Ama bir ay içinde bir şeyler olacak dediler ama kesin bir şey söylemediler. İnşallah abi, inşallah. Allah Teala sizi kavuştursun abi. Allah. İnşallah Allah razı olsun. Sağ olasın Talip. Her şey için Allah razı olsun. Siz de çok yardımcı oldunuz. İnşallah biz sebebiz abi. Allah'ın izniyle inşallah sizin gibi daha çok vatandaşlarımıza Allah Teala bizi vesile kılsın. Amin. Amin amin. Allah razı olsun. Siz iyisiniz abi. Çocuk nasıl? İyi mi kızın? İyi çok şükür. İyi toparladı kendini. İyi Allah'a şükür abi. Sevindim abi. İnşallah daha da güzel haberler alın inşallah. Çok sevindim. İnşallah. Daha gelişmeler olunca seninle paylaşacağım Talip. İnşallah abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Sağ olasın. Allah razı olsun her şey için. Amin abi. Cümlemizden abi. Sağ olun. Var mı isteğin arzun? Canın sağlığı abi. Dua edin yeter abi. Allah razı olsun. Sağ ol Talip. Tamam abi. Amin cümlemizden. Kendine iyi bak abi. Sen de Allah'a emanet ol. Sağ ol abi. Hoş geldin Adalet. Salam Alo. Adalet. Talip Salam. kovmiyağdaylarım. Oğul Allah'a şükür. Selamun aleyküm. Oğul musun? Ben bugün Nur'a da yazdım, sana da yazdım. Okadın da cevap vermedin liçkanı. Ben özümden paylaştım. Nemeden o Türkmenistan'ın prezidentine yüzlenip de yazdım. Aşgabat şehir büzmeyin önkü Niyazı Fazır büzmeyin onun hakimine de yüzlenip yazdım. Aşgabat şehirinin Göroğlu masivinin yukarıda ön Altıyap köçesini ön hakim olan Aşır Çerkez Hukumat nemede yatır, cezaevinde yatır. Onu bir san toprağı vardı, elinden aldılar daş törekte. Şimdi şoň yerlerini hakim satıp daş töreğe ziyan verip kuruluşu gidip jayların aşağında su jaylar jayırılıp şey dip dur. Aňarda oňamňa gittik, yüzümüze serden oklar 10 000 dolara şu yerden yerler satıp otyarlar, ziyan berýärler bize de. Şunu bir giň işleyin, bir aýdyp geçip beräý maňa. Men İmo'dan maňa ulaşyp bilseň İmo'da videosu var şu kuruluşyň. Ýöne men İmo'dan geçirip bilemok, TikTok'a ýa-da WhatsApp'a ötürüp bilemok. Şonuň videosundan paýlaşaýyn men sen bilen. İmo'dan ha birincilik bilen İmo Amerika'da işleyen ok. Amerika. İkincilik bilen İmo var Türkmenistan.
organlar tarapyndan kontrol edilýär bol. Siz Telegramdan çykyp bilmeýänmi maňa? Telegramdan çıkıp bilirim de ama videonu men imoy verildi da videosu şol guruluşuk gidip duran kaçak guruluşuk gidip dura. Ya O ýerde düşünüp Yusuf deyip videonu deyip Nuragada imo bar. Nuragada imo bar. ben Nura adam yazdım da nomerime koy verdim. Nura bana dedim imodan nemet men imodan koy vereyim. Şu videoları dedim paylaşıp ýeňişleýin nemedip bereýin kömek edip dedim. Şimdi şonu paylaşmasam o yerdeki arçın var bizim etrafın arçını var $10.000'dan yer sattı ya şu tören bizim taş tören yerlerini sattı. Sen Indi gence edin bir- bizim Alo Nuraga, salamu alaikum. Efire gelip bilýärmi bir 2 min? Ava, bir davay. Bolýa, garaşýas davay. arçının adı Yusuf. Arçının adı Yusuf. Sonra da gomun başlığı var mekan deyip üstünden kuş uçurdan oklar şu guruluşuk edip duralların. Daşına zabor aylap gizliğin guruluşuk edip dururlar. Hiç il dokumentsiz zatsız. Şu çaltırak yetirin boyunu yetirin de üstünü yapın deyip dururlar olara. Olar üstüne boyunu yetirip üstünü yapan son zaten bilmeye deyip daş tövrege şumat neme deyip dururlar. Bize mesela bizim özümüze üyümüz çöktü şumat. Çoların guruluşuğundan grantları yarılıp turvaları yarıp yeri gazıp şey deyip dururlar. Men Nura adam nomerimi oy verdim. Sana da oy verdim. WhatsApp'tan ulaşıp bilsen eger maňa. Ama aňarda WhatsApp bizde işlän ok. İmodan koy verdiler da şu guruluşun demesini. Men bugün liçkaňyza yazdım Nura adam sana da yazdım. Bolýa dogan teredin häzir Nuraga men jaň etdim 2 minutdan häzir goşuljak diýdi efire. Siz Nura oklan imodan Okladım Nura yazdım ama okladım sana da yazdım okladım. Özümem paylaştım şuma TikTok'tan ýöne menin takipçim yok. O yüzden hazır bir gurulap sizem paylaşıp berseniz sizin takipçiniz köpe. Aňardaky berki yol başçylara şäher häkimine zat şäher häkiminem girdik aňarda. Şäher häkiminem girdik. Ben bilemok diýdim. Näme? Şäher häkimi ganlymymy? Şu Aşgabat şäher häkimine girdik. Oňa özi doganjym, oňa özi Şäher häkimem diýdi men bilemok gitdi özüňiziň etrawyňyzyň häkimine gitdi diýdi. Bizim şu özümüzün etraf häkimimiz şolardan pul alypdyr. Arçyn şu gün diýipdir bilemok ýokardan mı nemetdiler, nämetdiler diýipdir pul aldy men zat edip bilemok diýipdir. Ama hemmesem bir bularyň uçaskowyam bir häkimem bir arçynam bir bularyň. Men prezidente yüzlenibem yazdım. Şu imodan şu gün TikTok'tan koydum. Ýöne men takipçim bolman soň çalt nemeden oksizem bir şonu maňa paylaşyp bereýin gaýrat edip. Men size iň gowy maslahat bereyinmi? Owa. Bir video çekýäňiz özüňizi, himme zady bolşýaly aýdyp berýäňiz. Soňam videony maňa uratýaňyz, menem öz sahypamda paylaşýan. Prezidentim görýär, arkadam görýär, gurban goly. Ben talip yazıp uğrattım, yazıp video paylaştım, yazdım da paylaştım. Yo, seredin video çekmeli, size aýtmaly, şonda has täsirli bolýar. Tamam ben videodan çekerin ertir, o zatları ken bilemok da. Yöneşim ben paylaşanlarman bir paylaşıp berin ertir video paylaşıp da uğradarın size olmasa. Uğradın, men Telegram'y ýazyp koydum men, aşağıdan Telegram'y ýazın watandaşlar. Meniň Telegram akkauntumdan maňa uradyp bilýäňiz. WhatsApp nomerim hem gaýrat edin diýip ýazyp beriň aşağıdan. WhatsApp nomeryny yazsınlar da mende WhatsApp var da. Men özüm Türkiýede. O WhatsApp nomerim Aňarda da olardan ham gorkýan men. Şu wagt neme dip dursam ýene-de ben maňa ziýany gelip duran soň ziýany gelse menem gorkjak ben ondan soň. Öyle neme bolmajak bolsa baý gary näme diýe gün güýş. Assalamu alaikum. Men ziýan çekotir, neme dip biljek. Ýanglan ýam sesim. Owa. Diptäden girenim. Men senin liçkaňa telefon nomerymy ýazyp nemeler yazdım da sende imoň bolsa men sana nomer goýberdim. Maňa bir imodan ulaşsaň şu ýerde bir video var. Gaçak guruluşy gidip durlar biziň ýanymyzda, bize ziýan berip şonu bir neme dip paylaşyp berseňiz şonu. Bolýa, hökümat siz video çekip uğradyň men paylaşýan dogunjy. Men arkaýynçylykda men işleýän işte olam soňken elim degen ok. Häzir akşam çekerin ya ertir bir ara bir
çekerim ben video çekip uğruna öğrenirim onun. Çekip ben prezidente yüzlenip bir video çekerim ben video çekerim ben nasip olsa. Para hor hem mesela. Para hor hem mesela. O zaten özü bizim etrafın arçının özü deyiptir. Men zaten bilemok onu häkime varıptırlar. Häkim olara neme ruhsat veriptir ama öyle ruhsat verip ön Aşır Çerkezov'un onu bir saniye o yerde yeri vardı. Ön Niyazov onun elinden aldı. Şöyle yer satmalı del deyip kanun çıkardı. İnnem şonu häkimler satı otuyorlar. Yeke-yekeden eğdip sat diyorlar. Biz yal garayvın nemesine sereden oklar salsınlar yana bize ziyan yetirip durlar ama uçaskoya varyalar, ona varyalar hiç kim yüzüne sereden ok git häkim yana häkimin priyom alan ok. O alacağını Allah ol, alacağını Allah ol. Zaten 10 bin dolardan satılıyor bizim yallarımız. Bir mellek 10 bin dolara satılıp dur. Onam bilyen ben. Yine bize ziyan verseler, men ziyan verseler, menem beydip şikayet ederim. Bizim gepimize sereden ok hiç kim. Şikayetimize bizim sereden ok bizi garip görüyorlar. Nuri kameranı açma maşin sürüngde bloğa düşürsün. Nuri bir bana emosunu koyuverse men videosunu atacak videosunu Verelim. çekip durlar. Şu an yaptığım kamera. Kameranı açma Nuri. Kameranı açma bloğa. Bloğa gidiyorsun. Gelince mesela burada da Telegram mesela Telegram WhatsApp Telegram'dan akşamdan düşündüm okuyana WhatsApp'ım var benim. WhatsApp'tan ne dedim ben atar WhatsApp'tan ne dedim dedim şu videonu dedim şu videonu WhatsApp'tan at dedim. Hazır at bilse atar olar. Yine imodan attı da bana. Şu uçaska oyun adını Mekan son yok Gom'un başlığı Mekan var şu yerde. Son Yusuf deyip arçınımız var. Şu häkim var. Hiç dinleyen oklar gittiler dinleyen oklar salan oklarım häkim yana salan oklarım. Yine şehir häkimine giriptirler. Olam deyiptir git öz etrafımızın häkiminin yanına git deyiptir. Etraf häkimine git deyiptir. Oların hem hemmesinin nemesi bar. Hemmesi 5 mat alan son hiç kim ağzını açıp bilen ok. Sebebi bizim oyunun hakimi Vaktim çekip nemedik biliyoruz. Talip. Doğancan Nur Muhammed değil mi bizim oyunun hakimi? Nur Muhammed değil mi bizim oyunun hakimi? Häkim adını soramadım. Adını soramadım. Ben soramadım. Ön Niyazov etrafı, ön biz Niyazov etrafı değiştirdik. Son bu Bekreve geçti. Bekreve'den hem şumat Büzmeyin'e geçiptir häkimlik. O geçen yıl geçiptirmez Büzmeyin ne diye bizim häkimligimiz. Bizim oyunun hakimi Niyaz Nur Muhammed. Men ol arada video çektim, onu canım ettim. Ol bir olayan mı para horun biri? Dine polis Şol alıptır diyorlar. Şol adamlar şol nemede otur diye çaltırak kaldırın diyemiş üstünü yapın da hemen girin deyip durmuş. Yöne bizim deydik bizim diye dedim ziyan yetiren yerinizi onarıp verin diysek olaram o zat eden oklar bize. Hiç bizi barmıngam diyen oklar. Taş tuğruna ziyan vermen eden oklar. O yerden ama yer satmagam yasak, kuruluşuk etmegam yasak, dokumentsiz, kanunsuz ede oturlar. Hiç pulu bilen, dine pulun gücü bilen. Bana bir video uğradın yüzlenme edip benim paylaşayın şonu görsünler. Sebebi men WhatsApp bir WhatsApp numarını koyuversen ben bir screenshot edip alayım da ben WhatsApp'tan numarını yazayım. Vatandaşlar aşağıdan gayret edin WhatsApp numarımı. Aşağıdan men WhatsApp numarımı yazın gayret edin de. Yine sizin programınızı böyle gurulun benim neme diyen da bula sizinkini her kim görüyor. Hakimlere görüyendir belki. Bir şunun nemesini bersinler de bir Yazayın da men WhatsApp bilýän da aşağıdan yazayın da bu numarımı. bir çaresini gören oklar şey dip nemetmesen çare gören oklar. Näçe wagtdan ver şey dip ılgap ýörüş şonuň izinden. Bir goýýarlar, bir başlaýarlar, bir goýýarlar, bir başlaýarlar. Bilem ok näme dip ýörellerini. Ana men aşağıdan yazýan seredin. Häzir screenshot edin bolýarmy şu men WhatsApp numarymı. Diýen hazır sen yazsan bir nomer goýur WhatsApp nomery men hemem screenshot Yazdım. alayım. Ana yazdım. Aldım. Boly. Efirden soň şöyle bolýarmy? Bolýa men ertir WhatsApp'tan uğradarım bolmasa video çekip bolýarmy sana? Bolýar dogans. Bolýar hökman uğraşy. Bolýa sağ ol. Sağ ol. Nuram, demek Talip Nuram bana bir nemetsin da imosunu koyuversin imodan şu videonu uğradayın da ben Nura. Nuri,
İmon uğratsana imon. Bolya men ben sahrayna onu çık diye men videonu atarın ona. Son ayırıp taşlaysın beni. Bolya. men alayım. Bolya. Yazdım Nuru sana da Ya- yazdım Liçkan'a yazdım Romer'ıma yazdım. Sen o kadın yazdın. Sen o kadına. O kadın da cevap vermedi. Ha o bir nomer gördüm diňe. Ondan soň kelenden tak görem. Ama ben sen takibe bassam senin nemen köpe. Onun için beni nemeden ok. Alan ok. Takiyimi alan ok. İzleyici çok diyem neme diyem bir zat deyip çık ya. Bolya. Hava şover zat Muzaffar. Bolya onda Men talip. man havarlaşan edilen. Sağ olun. WhatsApp'tan şu numarında. Bolya. Borun imodan ulaşan bolya. Sağ olun. Tanrı yalkasın. Nura sen ehe gelýär agam senden. Bolmasa öçüray sen daha täden goşulla. Talip men atay çıkaray beni. Men durma o yerde çıkar beni. Havarlaşar. Bir iyileşimiz bir haýyş etdi. Allah'ın rızası üçin o kap beräýdi düşdädi. Azim Şeyh Muhammedow Aşgabat şäheriniň awadançylygyna hem de ekologiýa ýagdaýyna gözegçilik edýän ýürüýtme müdürliginiň başlygy. Onuň orunbasary bolan Hummedow Dörtkuly şuň üçinli hususy karhanalary daş töwürüň hapa diýip haram ýollar bilen dürli bahanalar tapyp çağlaryna haram ýedirýärler. Son. Adim Spets'in başlygy bolup 2 ýyl oturup çoğundan Aşgabat köçäni uğruna 2 etaş mansarny jaý saldy we özüne soňky kemir Ýewropy kaldy. Giýýän eşikleri Intermont adama eziýet edip pul alýar. Onuň götünde durýan ahranadan 93-nji diýilýän döwran seredik geldi. Iň soňunda it maskarasy edip adamyň işgäri Azim urdy. Ondan soň ol işden çykdy. İşleýänligine garamazdan humarly oyun bolan kazino oýnaýar. Ýurda gadagan edilen derman pregabalin atýar. Onu getirip berýän işgäri bolan Muhammed. Öň polisiýada işläp çykan. Şol azat fodan alýar. Bize polisiýa hiç taat diýip bilmeýär diýip şondan alýar. Şu wagt geçen şäher spetsä olam Azimyň dosty Azimyň diýeni bilen ýörýär. Olam bu toran narkoman bedewde ýaşaýar. Şu wagt spetsiň başlygy kadr 10 el nomeri 896006 60 ýaşlykdan. İşin kim 551890. Hummedow Dörtkuly bir näçe wagtdan bäri şäher spetsde orunbasar bolup gelen başlyklar ýol görkezýär. Olar ýykylýan ýerde zatlaryny sokup alýanlar adar berip olardan ulus summa pul alýarlar. Pul bermesen öýler traktor getirip zatlaryny zaýlaýarlar diýär. Azimyň kam 70-33-05 diýär. Öň işe gelmäke nomer 4 ulanýardy. Spetse gelip bajygaranda bir kanun bolan kariyer açyp o taýdan grawy daşyny alyp guruluşyk firmalar maşyny bilen 700 manda satýan maşynlara bolsa hiç hile pul bermän men diýenimi etmeseňiz şäherde gezmek üçin ýol karta berjek gelip gorkuzýar. Olar bolsa işlejek bolup öň diýeni etmeli bolýarlar. Görýän vatandaşlar, azatfo barygalar Arkaýyn Türkmenistanyň narkotik aýlanşyny edýärler, satýarlar, hiç gelek adam tutanok, ýaşaýarlar, döwri sürýärler. Vatandaşlar ýurdumyzda näme bolupdy? Nämeler ýurtda bolup? İyi bak, kahvaltı oraya. Alo. Alo. Bulaşın da olanlar. Alo. Wa aleykümselam. Alo. Näme üçin goşulýan men düşünemok, gürleşmejek bolsaňyz. Gel Alihan. Wa aleykümselam, gel. Gel Alihan, goşduma. Görýän adam vatandaşlar, halk bize umid bil bağlady. Bize umidi var. Gelip bize problemalar aýtýarlar. Görýän vatandaşlar, biz hökümetden hem gowy işleýär, Allaha şükür. Bizim hökümetden hem kän hayrymyz diýär.
Gördüňizmi vatandaşlar? Näli gowy işler edýär bilejek. Sesini eşitdirmek yaman uly sowap bar. Wa aleykum assalam. Adamlaryň alkyşyny alýar, zat etýär. Allah şükürler bolsun. Saçlarım çäklerini iýize çekipdir bir hili ha. Düşünmedim dost, näme diýäň? Hani zapros ugrotdymy o, gelle. İnşallah Allah'ın izni bilen men siziň bilen soňky çeni boljakdyrym. İnşallah dua edin menim üçin, menim maşgalam üçin, enem atam üçin dua dilek edin. Mydama çünkü men sizler üçin hyzmat edýän. Sizem dualaryňyzy eksik etmeň ýani. Mydama dua dilek edin bizler üçin. Çünkü men sizler üçin hyzmat edýän. Assalamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Gowmy jan saglyk. Aleyküm salamu aleyküm. Gowmy dost ýaşymy? Gowmy işler? Gow Allah şükür öz ýagdaýlar. Arkada hormatly Talip, salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Sana şöhret. Sağ ol, Allah razı olsun. Allah Teala bizi has hayırlı etsin. Gowmy ýagdaýlar, janyňyz sagmy? Şükür. Talip, men ýa WhatsApp nomeriň belledim. Türkmenistanyň gowy bir video gelýär. Maňa sana uğratjakdyr. Nesip bolsa medisina uğrundan. Bolýa brat, bolýa uğra tökmän inşallah. Köpçülüge peýdaly zatlar bar bolsa olar. Aýdar. Fakt. Köpçülüge peýdaly fakt zat özüm, fakt. İnşallah. Türkmenistanyň medisina nädip alyp barýarlaryny, adam jan saglyklaryna nähil seredýärler. Halkyň ýagdaýyna näli seredýärler, garyp bolup hassa bolsaň seredýärlermi, pully bolup barsaň näli seredýärler. Şo videolary bir iki videosy bar, üçüncü videosunda merti düşürýär. Fakt, o zaman men sana uğratjak şona. İnşallah. Vatandaşlar, düýün bir bolar zat diýip. Bu haram zatlar var, vilayetlerde internete öçürüp zat edip çıralar için öçürüpdirler o haramlarla. Men hayran galýan o bulara. Gaty gorkagy bular o. Görýärmi näl gorkak hökümetimiz bar o. Gorkagy bular o, bi gaýrat, gorkak, namysyz deýuslar bular. Oğullarına sözüm yok, gervetlerine aydın. Selamünaleyküm. Telegram'a video uğrattım da onu. Okumadım da. Ha? Uğrattım da menden. Şol sen videolaryny efirleň var, efirleňe men dädim bar da 60 ýaşyndan şol görýän eken var, sana uly ýaňy edil ýaňy häli bir ýarym saat mundan gepleşemde sen efire girmedin da. Sen efirin görýän eken, sana köp taňry ýalkasyna aýdy şol adam. Beli ýalkasyn Allah razı bolsun inşallah. Mundan beýlegim hayırlı bolalyň inşallah. Diňe oranlar maksadymyz durmak ýok. Şularyň soňy çykýança diňe dowam inşallah. Garaşyň entek. Haram zatlar siz bara köküni guradyrsyn inşallah siz. Haram. Siz näde bize zulmeden bolsaň? Selamünaleyküm. Sesim mam Taliba. O mu ýaşym ýagdaýlar? Ondan Talip senden şol bizim garyp halkymız, şol ýal jebir çeken halkymız köp sana senden umydam güýçli, sana taňry ýalkasam, sana dilek dowada şol. Men öz şol dädim, 60 ýaşynda invalid da özüm. Invalid. Şol sen efirleň görýän eken, ýani sen arada guruluşdyk, şo wagt sen efire girmedin da. Men oň bilen guruluşyp oturdum da. Mikrofon näçin ýap bilen moy. Salamu aleyküm. Salamu TikTok aleyküm. adam şu adam mikrofon ýapy bilenmi? Gowmusyňyz Arman. Onu men gurulap çykaýyn kim mont bara. Yankı gelince yazdım nomeri zady, näme derdi var, çalarak eşitlik aldım. Bir de ýani etip durlarda, ýa-da guruluş gidýär öýän ha. Nimede bu at Türkmenistanda hekimler para bilen gelen soň o paranyň öwüdini dolmak üçin öz territoriýasyndaky yerleri, telekeçileri satýarlar aýagallygyna. Bu at satana. Ene watan satanam şolar, dönügem şolar bolyn. Bir zat satan adam baýa da netijesinden ha biz işläp ýörüz. Olar bir şey dip götünü gynap işlän oklar. Bular ýöne taýin başyna ýeti. Territoriýasyndaky yerler satýarlar. Ondan soň
özlerine değişli lisensiya, patent gawy bolsa, o taýlardan 5 madalyalar esasen hem telekeçiler bilen işleşýärler. Çünkü pul telekeçilerde var. Bolly. Onun bir kanun ýeri guruluşy we medialar bir misal üçin mundan öňki häkimde guruluşy eden bolsa, o häkimiň işden gidýär misal üçin. Bu sapar täze häkim gelýärde öňki häkimden para alyp edip guruluşyny doldurmadygan bolsa, ýykannam gördük. 5 madan maňa bermeseňe ýykýanyp. O öňki häkime berdim men ýa boly. Öňki häkime o men wa diýär. Görem şular ýaly edenetlik bar biziň ýurdumyzda. Edenetlik. Bir tane toýdaly biriniň gurun toýdalyny murgap ýolly ýykanny bilýän. Muny marlar bilýändir. Şonu ýazatlar kän bolýar. Ol her vilayetde bar. Paýtagtda da bar, vilayetde da bar. Bir domuna perestroyka etse de 5 manat alyp gatyrlar. Agarodun biraz giňetse de alyp gatyrlar. Garaj bar bolsa oňa da alyp gatyrlar. Birat pulu geçýän bolsa satýarlar şu var. Şoň üçin hem Allah sabır versin Türkmenistan'a ki illeşmede. Biz elimizden gelen ne ders, yayra ders, bir tane ders, yana halkına gözünü açma gerek. Men Nuri, men de çektim ya. Nuri mu konuşuyor? Ben çektim ya. Ha. Sonra hakim işler oluyor ya onu el para koy. Kokon kujilo oğlum öyle bir duş. Konkretno para koy. Bilýän. Biram ya vatandaşlar birazcık standartlaňyz beýgeldiň ony bar, hemmede razy bolup gaýl bolup gezmäň bar. Birazcık standartlaňyz beýgeldin. Hemmede razy bolmaň, hemmede derre uygunlaşyp bolmaň. Ene şu wagt bir video gördüm ýa TikTok'da. Rossiýada ret geçýärler. Nämen bir giden oglanlar oturýarlar, uklaşyp. Gördüňmi şu videonu? Bolupdur Murat. Dogry men özüm şu aýdymyn. Nedir şuňa boldy? Onun ne adamlara diyecek bolýanlar ya esasen ýaş oglanlara diyecek bolýanlar. Siziň öňüňizde iki san variant bar. Ya hemmede razy bolup şeýdip kösünüp gedýäňiz, ya da iň soňunda şu soraw özüňize berýäňiz. Biz haçan açenni kösünmelay diýäňiz. Bolly. Biz haçan açenni kösünmelay diýän çaňyz kösünýäňiz ýöne. Şon diýmeseňiz kösünmäge dowam. Onu uruşkan anekdoty bar, näpçin biz asfaltda ýüzüp ýörsäý diýär. Şo soraw berýän çaňyz kösünýär adamlar. O Russiýanyň deportasiýon lagerinde, Türkiýede hemme ýerde dolu şu bar. Dogry. Hemme erkeklerimiz onnomunu lagerlerde, onnomunu tutulup ýatyr. O hemmesi görgüli şu aňarda aýaly wa, çagasy wa, ejesi wa, şolar eklejek bolup şuňlara düşüp görler. Onlara gelin ýurdu düzedeliňdär, beýdip görmäliňde. Owurlardan alalyň, hakymyzy ol owry, düşnükline aýdyp otyra gelip hakim guruluşy edip otyr, oňa diňlänok. Ha biram hakimiň ýanyna girjek bolýan o ýok. Türmäň başlygynyň ýanyna girjek bolýan ýok. Ay içi ağırdy, götü ağırdy, balnisa gitdi, ýok. Ornwasar bamy, ýok. Ýok bolsaňyz ýok bolunda gidin däre ýolny, başymyzda oturmaňda bara. Halk bilen duşy bilmejek bolsaňyz, görüşü bilmejek bolsaňyz. Dogry dämi? Men çykdym oglanlar biraz. Nur kaka, assalamu alaikum. Janyňyz sagly. Dogry aýdym, Nura. Gaty dogry. Aleykümselam. Daway men çykdym oglanlar, sag bolun, sag otur. Talip sesim mamam. Gelýär. Taýda bir zat aýdyp geçesim gelýär. Aydyber. Ay ýokardaky san tamsaga ýüzlenesim gelýär. Kime? Haram dawulen serdaty çykwaram. Wa. Atal ogulmy? Hoş geleňiz. Hawa. Karoçy mamara Türkmen halk ayağa almasa da Onu ýaşy ýaly. la potrot ýerimiz bar. Aydyber. Arjuyka neçen var? Arjuyka neçen var diýen buruşlaň. Ey tak buluşlaryň. Direkt mikrofon ýapaý da hediret. Mikrofon ýapsyna. Kurta ýok braçan ýol ötenler, şolaň ady tutma gaýrat etdi bar. Ýolar aýagar basmam. Bilýän men şol oglan aýdy gidipdi diýersiň ha. Al
Buluçlar şu wagt Türkmenistanyna iňken repressiýa aşagyna galan halk şolar. Azgynlyk, ýagny menşinstvo diýilýär-de Türkmenistanyň içinde. Şolary ýaman kän kösýärler. Olar ana bir ýerinde salyp urup öldürdiler ha. Bilýärmi ýol ötünni bardygyny şonu? Bir oglany Seredan bir gözüm bilen görmäýärdim. Adyna da sen bolýamça ýaragyň. Mümkin näme kan efir. Ýaragyň adyna da sen näme derler? Efir blok bolanlar. Yo, gerek kel agdama. Zatlar haýyş edýän ýara para olar ýalar Türkiýany aýtmaň ekidi zatda. Gerek kel. Evet gözüm bilen gördüm da. Bolýar gerek kel şu zatlar aýtma gaýradet. Yo aýtjak gel. Biz meýünne patlama bolanyna şonu ýygnalan dagam şola. Ay bolýar. Batym galjakdyr. Sen ýene oda etme adyn aýtma ken. Alepcan sana oglay. Araky bayram berdi, haramdady. Näme işde şondan bir habar aldyňmy dost? Näme şol agdarlyk goýuldymy? Ol altyň işgär diýdim, ýediň işgär diýip allap pul alyp berýärmara. Aleykümselam. Adamları ağlap şol 7-nji adýaly işleýänip gorkudyp da ugrajar edýänler. Bilem mene şol efirde agdadyk ony. İnşallah. Ho. Şo näme boldy kana bir habaryň barmy Talipça? Ay habarym ýok ýöne. Näme diýmişin bilýän o Taliba diýä kommentary ýazdım Erwet diýä. Şo Erwet kommentary ýazanym üçin ýa ol baňa jaňat diýä. Ýoksam şol bu magady diýen eken adamlardan datlardan. 7-nji adýal gizliň gulluk. Hoş gelýän Maysa. Köpelle Talipça şoň adamlar şu wagtda gaty köpelle o. Gaty maşyn köpelle. Hökümet ýok, hökümetimiz ýok, işlän ok. Halka ýdan oklar. Polisiýa toplum. Aýdy beriň. Maysa aýdy beriň, Maysa dinleýän sizi. İnternet yaman Erwet Türkmenistanyň geri aýdýan. Görýän watandaşlar. İnterneti kesýärler. Men efir açsam, çyran öçürýärler, VPN öçürýärler. Diýip gorkýarlar watandaşlar. 90 miňlik akadymdan gorkýarlar bular. Bir näçe adam bolsa-da, şular bara konkretny terbiýelap bolar. Aýdy beriň doganjygym dinleýän. Aýdy beriň dinleýän. Sizlere Talipcan oglay. Wapşe gowy. Adam sany köp girjek bolýanlarken internete öçürýärler. Ýoksa mara kän adam mara goşulyp gürülecek, zat etjekler. Üreden okuýar. Sebäbi gorkýarlar. Ha? Alo. Assalamu alaykum. Wa alaykumselam. Maysa doganjygym aýdy beriň. Onu Talip. Gow Allah'a şükür edin gowmy dost. Ha, habarym bar. Dün Balkanna öçüripdirler interneti. Beýleki ýerlerde de öçürendirler. Açonçy men aýdýan men wiza çekip plança uny firaşa kladiten bolar uny alýarlar hemme adet. Начинается. Bugün bratop. Gow Allah'a şükür gowmy näl dost. Alýany al men boldum ha. Talipcan günnastan efirle bir zat yetmeýän ýaly dost açmaýan ony efirle TikTok göresim merakyndan o. Täze videom gördüňizmi? O Talipcan gelýärle näme bolsa. Video kolyan adam. Görün bilin tanan şol kim halkymyza zulmetýär edip
Problem ýerde edip şolaram köpsiz günäkär sebep. Ýene de görüşmek. Oh, Hey, bunu imodan zangelya men net çıkyanayım. Malay. İsmail sen näme? Hawa. Hadi ayım. Kän adamlar. Goro ya şu videolaryňy. Yok yok. Kaç ayda değil. Men içleri Amerika'da. Sizman. Oh. Ay hawa. Ne çıkanı? Cuma wakmalay. Ayda veren iyileşler. Ana yine koşulacaklar var eken. Ana. İnşallah Allah Teala bize köp görmesin şu günlerimiz var ha. Benim günün aşağı koleyin var ha. O da adım yok da. İşlemeli, dar etmeli, vakit çekli, hem de daha yetişip olmak. Değerli de biliyorsun da. İşlemesen aç kalayan. Aras. Bilmiyorum. Sağ olsun doğanlar da hatta var kümüvettiyeler. Allah razı olsun. Böyle işlemek, gayetmek, maddi kaydın. Talip tekrardan selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Eşim de katılmak istiyor, sana teşekkür etmek istiyor da internet çekmiyor Türkmenistan'da. Ondan bağlanamıyor. Canlı Bugün Migros'a gitti eşim. Eşime demişler ki canlı yayına katılmayın. Eşin de katılmasın, sen de katılma. Yani dünkü yayınımız ses getirdi. Allah razı olsun. Eşim çok teşekkür ediyor. O yüzden tekrardan bağlanmak istedim. Yani bir ay demişler de bir ay daha niye tutuyorsunuz ki benim eşimi? Zaten bir senedir orada. Vatandaşlar gördüğünüz değil mi? Allah'ın izni bilen başarıp olmayacak iş yoktur. Men size yeni bir yedek suud ettim şunu Allah'ın izni bilen. Şoň üçin ınanyň birinjilik bilen etçek zadyňyzda mydama ınanyň. Siz eğer de ınanmasaňyz bara başga adamlar hiç işe ınanyp bilmersiňiz. Näme iş etseňizden birinji öz ýüregiňiz bilen ınanyň, soň başga adamlar ınandyrmagy çalışyň. Özüňiz ınanmasaňyz başga adamlar hiç hem ınandyrp bilmersiňiz. Men bir zady ınandym ýüregim bilen we size de şonu ınandyryp otyryn. Şoň üçin size ınanyň inşallah hemme zat gowy boljakdyr. Men size aýdýan Allah'ın izni bilen. Ölmesem bara şunu yıkart biz inşallah. Görüňde oturuverin inşallah. Şu adamların dua dileyin. Allah can huda ağzında huda etsin Talip can bana. Allah can belki Mazlum olan adamların dua dileleri. Elbette arşa galyanlar. Şolaryň Allah Taala şolaryň elini boş göwermez. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Şu mydama dualar jogap. Hoş geldin Maysa. amin amin. Gowy ýagdaýlaryňyz. Sesiňiz de gerek gelýär. Talip salam. Wa aleykümselam. Gowy Ha ýagdaýlaryňyz. wagda şurpa. Ha wa talip dogan ha wa taga manjak etip bersiňiz men. Awa Allah'a şükür sağ olun. Siz gowmy? Talip. Aýdy beriň doganjym dinleýän sizi. Ha wa talip dogan çok men sizeken. Ha wa men bir 2020-nji ýyly ýollaşma ýerle. Ona şondan galan hoçoluk jemgyýeti we iki oglum bar. Özüm şu bize pay berildi notariusdan. Ýöne bize hiç hökümet men Yine de Türkmenistan'da internet. Geleceğim men size patpisat etdim. Men size patpisat etdim WhatsApp'tan gürleşelim bolýarmy? İşler oýan. de hukukçuluğu Vatandaşlar görýäňiz dämi? Bir gaýra- Efir açylsa internetde näme bolýar? ýöne bir çykayta gürleş.
Bolya Şimdi bir şeyler söylemek istiyor Talip de işte internet olmadığından İnternet. giremiyorum diyor. Hem meri İşte böyle abi. Bizim ülkede durumlar böyle abi. soğuğu da çıkartam. Bu günlerin de sonu gelecek abi. İnşallah. Ümitle bekliyoruz yani. Zalimin elinden bir şey gelmediği sürece ancak zulüm yapıyor, biliyor musun? Artık elinden bir şey gelmediği zaman. İnşallah. İnşallah. İnşallah, inşallah. Yani dünkü yayında çok herhalde dışarıdan izleyenler çok vardı ki sabah hemen eşimi aradılar. Bir de Maria'yı çağırdılar. Eşim Aşkabat'ta Maria'yı çağırdılar. Yani benim hasta çocuğumla Maria nasıl sürüklensin gitsin? Aşkabat'taki Minister'a gitti. Orada diyorlar ki ya biz yayına katıldığınız için çağırmadık. Hadi oradan be. Nasıl yayına katılmadığınız için çağırmadınız? Nereden biliyorsunuz bizim yayına katılmadığımızı o zaman? Vatandaşlar, madam öz hak yok. Görüşün. Geleceğe. Kendira haberleşip biler. Men efirden soň size yazacak WhatsApp'tan gürleşelim bolýarmy? WhatsApp'tan gürleşelim sizden. Talipcancığım bir de hemmemiz senin bilendir. Hemmemizin yüreğimiz sen bilen, nuru bilen. Oğlanlar siz için kendileri etyendir. Allah razı olsun. İnşallah. Allah can sizi Razı bizim olsun. başımızdan eksik etmesin. Amin amin ecmaîn. Allah razı olsun inşallah. Amin. Hayatınızı goran cüylem, gayret ediniz. Sizin İnşallah. için dua edeceğiz diyeceğini biz köplük. Bizim hemmemiz sizin arkanızda cüycüklem. Amin amin inşallah Allah razı olsun. Sağ olun. Allah Teala bizi has hayırlı kılsın inşallah. Hayırlı etsin. Daha da hayırlı etsin. Allah can sizi korasın, korasın. Amin amin. Gördünüz ya vatandaşlar. Efirin dua işini. Evet iyi mi? Dilinden başka da at gelemez. Allah can gözde girmesin Allah can. Şu ağzı birliği, şu gidip var ya nememizi. O gatı go gidip var ya vatandaşlar men size aytayım. Ohan. Adamların oyunu hükümetem alcıraya oluşunu internete yapıştırıp da ediştirip vatandaşlar görýän alcıramanın täýäbi var. Sizden gorkýa adamlar. Men size aytayım. Sizden gorkýa. Siz täýäbi köplükde yani bilýärler öldüler başlarından geçirdiler. O kiçirak zabastovkolar we olu eger bolmaýanyny gördüler. Nädip egersin ho vatan ne halky gırıp bilmersin, öldürüp bilmersin o edip bolany wa hökümet gorkýan. O zatlar görüp oturanlar wa sinna oturanlar wa orada Sefa Bey iyi gözüňiz aýdyn yani çağırıpdyrlar diýdiňiz neme? Evet Nuri İnşallah abi sağ ol Allah hayırlı razı sonuç olsun. verirler. Gündüz konuşmuştuk ya abi seninle. Evet. İşte Evet, çağırmışlar evet, ama demişler bir ay içinde haber vereceğiz demişler. Olumlu olumsuz artık hiçbir şey net bir şey söylememişler ama yani Bence o sizin Show TV'ye çıkmanız çok büyük etki etti bence. Show TV'ye çıkmanız. abi burada zaten sizin gibi ses getiren insanlar var. Onların Twitter'larında da paylaşılacak bunlar. Ama yani bir sene beklemişiz. Daha bizi ne diye bekletiyorsunuz abi? Bizim çocuğumuz var, hasta çocuğumuz var. Ne diye bekletiyorsunuz daha? Eşimi çağırıyorsunuz. Bir de eşim Aşkabat'ta Maria'yı çağırıyorsunuz. 4 saatlik yol. Oradan oraya, oradan oraya sürekli taksiyle git gel, git gel, git gel. Yani bir dünya Böyle sıkıntı. yapıyorlar abi. Kızım bağlandı bak aşkım bağlandı abi bir saniye kızım konuş. Sena Gürletmeýärler. Abi konuşturmazlar ya internete şey yapmış. abi internet çekmiyor işte bağlanmak istiyor eşimle. İnternet çekmiyor. Abi sen istersen abi şey yap canlıdan. Selamünaleyküm herkese. İnternet aşırı derece çok donuyor. Sefa abi. Hele ki bu canlı yayın. Abi siz isterseniz canlıdan. Herkesten Allah razı olsun. Tamam abi çıkıyorum ben. Herkese çok teşekkür ediyorum. Amin. Kim yardım ettiyse, kim paylaştıysa herkesten Allah razı olsun. Ne muradınız varsa versin. Bana çıkma dediler, konuşma dediler, yardımcı olacağız dediler. Konuşma ama bir daha çıkma, eşine de söyle çıkmasın dediler.
Ama çıkacağım sonuna kadar. Beni buradan bırakana kadar çıkacağım, konuşacağım. Sağ olun. Neden daha bir ay bekleyeceğim? Konuşma dediler, çıkma dediler internete. Vallahi herkesten kim yardımcı olduysa herkesten Allah razı olsun. Kimin ne muradı varsa Allah versin. Sağlık, sevdiklerinizi korusun, sağlık versin. En iyi dileklerimle yani dua edeceğim sizin için. Spasiba. Amin. Spasiba inşallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Tamam, ben sizi çok şey yapmayayım, tutmayayım. Çok teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun. Görüşürüz, sağ olun. Kızım da bir şey söylemek istiyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın güzelim? İyi misin? Anneme bırakmıyorlar. Bırakacaklar inşallah. Annemi tutuyorlar. Evime gitmek istiyorlar. İnşallah gidecek. Vallahi yeter. Gitmek istiyorum evime. Cana. Sizden hepinizden Allah razı olsun. Sizden hepinize Allah razı olsun. Amin amin inşallah. Çok teşekkür ederim. Sen de kendine iyi bak. İnşallah babana kavuşursun, tamam mı? Amin. Amin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun. Okey. Bye bye. Emanet olun. Хорошо. Зуля abla, вы этот... Bye. Потом я спешу с вашим супругом. Спасибо, что пришли. Спасибо вам, благодарю. Берегите себя. На связи, иншаллах. Спасибо вам большое. Вы тоже берегите себя. Allah'a emanet olun. Siz de Allah'a emanet olun. Oraya vatandaşlar, dünyada maskara olup berse o. Kiçicik çaygalan saklap yuğunun içine yarusuzlara karşı. Bular şonu başarıyorlar. Yarusuz adamlara değmene, ecilere, ecizlere, diktaturanın en qow edip bilejek zady ecizi ganimlik. Bular pikir ediyorlar, mıdama şey devam eder. Ey vallahi diýen o var inşallah yıkılarsınız o basın bara. Birazcık vaktiniz al Allah'ın izni bilen. Özüňiz hem gowy bilýäňiz ony. Yerde İkimiz de Türkmenistan'da o zaman götürmeye basardılar ya. Nuraga men bir zady bilýän. Eger Nuraga men bir zady bilýän. Ýanlan ýasyň var. Ýanlan ýasyň var. Wa aleykümselam rahmetullah. Men bir zady bilýän vatandaşlar, eger de Gurban Yaman. Eger de Gurban Guly gorkmadyk bolsady, Rossiýada özüne 5 hektarlyk jaý salmazdy vatandaşlar. Men size şonu 100% Anne jamat benen bir zatlar aýdaýyn. Aýdaýdy berdi. Mümkin bolsa. Aýdy ber. Eşdiýärmi? Sesim bar ama. Gelýär ýöne internetiň ýaman ýerbet haýal edýän seni. Demede karoçam var. Arada balni savardım da devaptan namen balni savardım böyle. Вообще göz baratma üçün 3 gün oçra durmalı bizde tutuş vilayet boyunca da yekaca balnisa va. Şu hakda da bir zatlar aýdyp bolýar ama mene şäher balnisa urlaşmadyň guruluş gidip dubaram balnisa. Вообще oçra zat ýok. Hemmesem soňkudan içiniň emme nemet aparatlaryna çenne. Bizde vilayet boyunca köýüne balnisa yekaca vilayet boyunca yekaja suwa bar ýok. Şu hakda da bir zatlar aýdyp berdi. Kyn bol. İnşallah aydarım dostum, sağ ol. Sokman aydarsın inşallah. Ey şu balnitsalar var da men var ha. Gelýärler. Sen köýten dağlı mı? Köýten dağdan çarjy gelýärler da. Gaty kösenýärler o adamlar erkekden. Allah kömek etsin dost, sen
Aşgabatda balnitsalan gurulýanyna seretme, o balnitsalan içi boş. Niyerlerden gelýän, ondan gelýän bärde. Klorla oteller dost. Bir ýerde kwartira tapmaly bolmak problema da. Klorla oteller. Ya havle, ya Resul. Qaqarın bek getirýär bu zatlar wara Talipcan. Düdüm mümkana yaman sabır taqadım utorp bar ýary Allah kessin. Himmedat çüýredi. Çüýredi himmedat. Düzeleri ýalak zat ýok. Şu halk bir zat eline almasa wara biziň ýurdumyz gitdigiçe gidip barýar, elimizden gidip barýar wara. Şoňa gynanýany izaki nesillere gynanýan, olar näme etjekdir? Eğerde biz bir zat etmesek wara bolly uje wara bilemokda. Köplenç bara Talipcan özüme diýen. Ya sabır diýipler. Anan şoňa sabır etmäne de bara kanagatym ýok anan. Allah can bir bara öz bir. Goýsun ede orsun diýendiňe. Allah can watandaşlarym rahat berje bolup. Ağız berje bolup bara. Bir patyrjasy. Seýtmesek bolan agay Talipcan. Bul gitdiňçe beterläp barýar awdyňa. Dogry. Ay. Görýärmi halk Gelmese bolana onni halk eli halk gelip aýtýar. Naçyk bir ýurdun içinde halk gep gürrüň aýtýar, ay Talip. Tam diýerler Talip bilen ýurdu. O wagtda Türkmenistanyň prezidenti Aleks diýär. Halk barýar hem meni şeýle aýtýar. Murat senine Araz Murat senine ýanlanýar. Kimen ýanlanýar ese serwet? Halk diňe bize gelip Türkmenistan maraby Şammy Kemalyň Türkmenistan naraw. Anan doçan mara başga ýerine hiç iltüjüde aş Türkmenistan. Kemalyň Türkmenistan naraw. Anan doçan mara başga ýerine hiç iltüjüde aş Türkmenistan. Aleykum salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Moderatorlygyda olanlar gaty görmän galjak. Gowmazdyň agam. Hemme kim elinden ruçkan alyp otursanız diýär, maňa şu wagt ýene dünim hat ýazdylar şunam. Diňe nurda goýjak moderatorlygy. Galan hemme kişi daýryan. Gaýra dedim. Talep dünkü bir atwylman da sol ýerini üstedimki birin. Gowallymy? Gatowy. Böyle ala gowalsy. Oy, ay Murat aga dramat ma. Men bir habarlaşaýda, bir emerle habarlaşaýda. Bolýa, liçka ýaz. Gatowy gurumretdi. Liçka ýazaý dost, liçka. Efirin bolandan soň bir habarlaşaýda, liçka ýaz goýdum. Bolly, menim ýazdym ana sana. Atpysat etdim. Nuraga da ýazym bilen jogap bermedi. Bolýa, men ýazýan inşallah efirden soň arkaýym boldy. Ýazdym ama bir gaýrat kömek et. Habarlaşaýda. Nuri işim var ede barak. Ha, moderatorlygy aýyrdym hemme kimden. Men hiç kim blog etmeýär. Ejef öwseler özüm görýän şutaýdym. Galan zatlary aýyrjak kel ýani. Biri ejefden öwseňiz, da istemez aýyrjan. Waleyküm. Dünkü Muradaga Fransızda gelişýär ha. Muradaga gramatny adam, o gramatny opozisiýa. Gramatny adam şonu görýän. Hem gurulýyşy da şu ön alyp barşy intelligentny adam. Seret men birda düşünýär. Bir adam lüboy zady keşpe girip bilýär. Ýagny bu adam bolup bilýär, adyp ýöne intelligentny adam, bir adam intelligentny bolup bilmeýär. Ýagny özüni intelligentny görkezip bilmeýär düşünýärmi? Ýöne Muradaga intelligentny bu role girip bilirsiň, ýöne sen intelligentny role hiç işin girip bilmeýär. Muradaga intelligentny bilýär, ýagny normalmy mene şu göwnüme ýaraýar şol adam. Men şu el gowy mitin tente ora weraňa.
Anarsa buradan cevap bir arasında düşündürüp hiççilik değerleme oradan düşünecek de doğru. Cevap verir oraya. Gepçi değil, 200'lü değil käbi. Normal adam. Yine gow var. Katı o. Yolu çıkarıp polyaron dedi o. İnşallah. Gat doğraydı ya. Yüreğimden turdu meňem Talipça jol adam. Burada. Böyle yüreğim oraya da aydan da atlar. Böyle yüreğimi dumta. Hem da. Ay gowlar inşallah. Ay ne deyip burada. Allah olur da. Esas ağzı yerlik olup uzak. Hem da olur. Allah inşallah. Yetecek urama da. Diňe şonu gurama var yurttaşyna bir iýleşmeden içinde. Şonuň üçin iň kän täsirim şonun gelip ýani iň kän o da guramaň üstü bilen köpüsü bilen görüşüm bilýär adam edip bilýär inşallah şonuň üçin ekip bolsa bilerek hereket edip bu işleri edersin inşallah. Sizin goldoňyz gerekdi ama. Türkmenistana garazı පැsiler çok haçan da derdayıp olur gatken adam gatken bir bilen o göre aydiyalar bir de bir tayarlık. O şonuň üçin YouTube'da paýlaşýarna. Efirme adamy. Görsünler diýip TikTok. Yok oraya. İlk bilen oklar Rossiýada daşy var. Rossiýada daşy meňkini, Nurunkini blog etipdirler Rossiýada. Dünya Rossiýada oglanlar agam diýe girjek bolup gir bilmedik diýär o. 6 saniye 7 saniye VPN çalıştım diye. Hiç gelip rahat bilen ok. Atagara. Rossiýa da kabeden ben Rossiýada. Ülke gire. Düğün efire girip bilmedim diye 7 saniye VPN çalıştım diye. Düğün ayette kazanma köpüklerden kazanma. Cahit adatlardan bilýärem ki nigidin kazandı. Düğün efire görüp bilen mi sen? Onu da gördüm ama o men Rossiýada kazandı. Düşündüm. Şu kazanyny Gurban Gulynyň jaýy var. Ýaşaýan ýeri. Ýaş hektarlyk. Şu taýda her 3 aýdan ahranalar çalışylýar da dedi. Emmi da bilýänler soňra. Diretmeň. Zaros kızıl. Emmi da atyn habarymyz bardyr. Kopoluk da daça. Bu taýda olar bu taýda bar ya. Düzün Zaros kızıl. Şagarın gıranda var. Da patyoluk hala. Alo. Alo. Eşitdiňmi mi? Alo, Serdar. Oňatmy Serdar? Alo. Alip ağam. O brat. Alip ağam. Alo. Bir video çek koyupdyňa awtobanda da belirgen diýipdiňe. Belirgen Alip ağam. Gatyldy. Benim oğlum tanıyan onu belirgeni. Gaty gowalan. Awtobandy ön başky Sam Muhammed toň direktor awtobanyň. Soň ona aýryp o Sam Muhammedy soň ona midirjek boldy etadı mökledip öldür. Ne 10-njy etadı nämeden dıngdylar edem. Maýatyň dınglan öde bökmer ondan. Deret bir zade aýdy. Bular wara şeýde pastaýany gelip bir adam getirýärler, gol çekdiripler edip soňum insoňda da alyp ulanyp türme bastyrýarlar. Biri gerek de ene günäň boynuny ýalar. Şu bedirgenim ki otir diye. Ulanlar nazar çüýrük. Soňum häzir aýryp goberdi. Görýän watandaşlar, prezidentiň garyndaşlary peşke ýal ulanýarlar. Bir sada bir adamy garypça bir adam gelýärler, tapýarlar köçeden aňardan bäden pul berýärler eline. Ola görülen bilen okny. Yetim olansoň. Ha? Yetim olansoň. Yetim olan. Ýa-ni watandaşlar yetim şol ýalak ejide ganym da ro. Eline 5 manat berýärler, olan bilen ok pikir edýär, ýa-da bir gol çekmeli. Insanyň bastyryp berýärler.
Nadariyala haramzadylar da, haramzadylar. On ogullary näme bolsun kakasy haramzady, şolar ýalyk nadar bolsa. Gurbangulyň özi haramzady, nadar haramzady, hemmetem haramzady watandaşlar bularyň. Bular wara, bular suud etmeli. Halk öňüne çykyp suud etmeli bu haramlary, eden jenaýetlerini. Allah Taala bize şu günleri görkezmäni niýet etsin ya Rabbim. İnşallah şu teredin cuma günü şu gün diye asr wagtynda diye, yani zuhurdan soň, zuhur günü orta namazy bolýar. Gün orta namazydan soňra şol wagt diye bir wagt bardyr diye. Allah Taala şu taýda şu bendäniň dugasyny dilegini kabul edýändir diye. Yani hiç kim bilen ok şol wagtyň haçandygyny. Şoň üçin cuma günü dileg edeliň Allah Taala'dan inşallah şolaryň soňuny bize görkezsin Allah'ım. Amin ya Rabbi. Ýaşyň ýa otur bize hem cuma günü inşallah Allah Taala kabul eder dugamyzy. Amin. Haramzadlar görýärler o efiri. Men size aýdyp otyryn, hemmesi efiri görýärler. Garanyda kar inşallah siziň. Ben bilýän siziň uykuňyz keselen, sen öňkü ýalak rahat ýataňyz oklar ediniz ok. Ýöne birazjyk wagtyňyz galy inşallah şonu kaçmany yer tapmaýaňyz. Haramzadlar. Şunça adamyň ahy tutar sizi. Bize adam, milyonlarca adamlar bize dua dilek etýärler. Size orşa gargynýarlar o, haramlar. Näme pikir edýäňiz? Allah Taala näme diýär Kur'an-ı Kerimde? Sanma ki zalimin yaptığından Allah habersizdir diye. O yalnız onlara gün verecektir diye. Не думай, что Аллах не видает о том, что творят беззаконники. Он лишь дает им отсрочку до того дня, когда закатится зор diye. Şuyanmı? Haydi o da kaçırlı hem yurda Türkmenler bağıyızkin Al-Qaydar onu. Oğlunlar. Biz inşallah şu vakt biz köseniyete yurttaşınla eziyet görýäs. Maşgalamyzdan daşly, çağlamyz goýduklar etdik. Inanın o. Bular bizden 5 esse 10 esse beter çekerler. Bular barlygyň içinde yokluk ýaşarlar inşallah. Bilýänmi? Barlygyň içinde yokluk ýaşamak bilýän näle? Haçan hemme adam bar, ýöne o zatlary sen peýdalanyp bilen okşa zatlaryň. Hatda şu Gurbangulynyň ýagdaýy näle boldy? Ýarowsa sahyryň zädet, iýip bilen ok, gozatlary içip bilen ok. Siz hem şolar ýalyk inşallah bolarsyňyz. Haramlar. Taka şu wagtlykça 29-na doglan güni gelýär Gurbanguly. Men size aýtdym-da padark etjek. Taňa gowy padark etjek. Onuň ataňa raýfa diýersiň, näme üçin talip dep geledip? Näme üçin dep gelenmem aýtjak. Öz işgärliňe gözegçilik edip bilen okmy? Öz itlerini ýygnap bilen okmy? Pajrawsta, menem teňgisine düşerim. Görkezekden näetdigini basmy. Meni bara pikir etmeň, men gyzýan o, men gyzmadyryn ýöne men ýaxşylygym, ýamanlygym ýatdan çykarmaýan hiç işim. Bir zady begenýän o, şeýle bir mümkinçilikler başlaýdy oğlumlar. Bir ýamanlyk etmek isleseň de bara, mesele däl o. Şeýle bir zatlar edip bolýar. Pulun bolsa boluşdaýdy barýan. Hemme zat eliň aşagyna. Birine 2-3 dolar berýän, 5 dolar berýän. Video çekýänler etdiň adam üstüne düşüp bolýar. Bularyň bolsa iň gorkýan zatlar diktaturanyň bir kritika. İkinciliklerinin bular haçan üstüne izdivaç edip Smikhatyna videolar çekýän, şonda gülýän üstüne bolýan. Ýaman ot tutýarlar bular. Özüm aşağınaky işgärlerim gaçydy diýär. Ataňa näme ultay wala wize. Näme şunu walaňlar. Dün Muhammed ağa gowy etsinler, biznesmenler zatlar var hem sorup bas kömek etse ne diýip boldy gowular ol. Radagamy? O ýolun ýapýarlar olar üstünde ne ol gatykän adam pulunu alyndan ol biznesmenden. İş ýerip işinden entken da etdiren ol. Üstüne barlygy öwürden olup gowulunu oklar diýip bakanalap gatykän adam pulunu bermedi olar. Bedirgen ve şu wagt şol Atamelhemiň öňkü direktori Bedirgen öň Miriçde ýaşaýan. Ýunus Emre'de Çünkdäkde Tokletaşkada ýaşaýan eken. Bedirgen aýyrjak bolanda nazar näme bahana tapjagyny bilmän, sen maňa görepçilik edýän diýip gowy durup. Görýän watandaşlar. Akla gelmejek zatlar. Sen maňa görepçilik edýän diýip işden gowy. Indi wara Türkmenistanyň adaty var, Turdawoy kodeksi var. Şu taýda ýürüýte bir çürükler üçin bir statiýa goşmaly. Bu çürüklere bölüpçilik diýip işden aýyrmak. Görýän watandaşlar, Turdawoy kodeksi goşmaly. 70 ýaşa ýeten adam. Näile akly näle işleýär görýänmi? Haramda da o bular o.
Bedren orada 89 ýylyň oglany. Öň wadiçil bolup işläpdir. Bu oglany prosta kraynylyk üçin krayny gerek. Äderam O bir krayny. Basılık köýüljeklen biridir. Yetim dälsiň bedirgen seniň Allahyň badyr, ýatdan çykarma bedirgen. Allahdan başga hiç kim sana ýaxşylygy edip ýamanlygy edip bilmez. Allah sygyn bedirgen. Doga et bedirgen. Belki görýänsiň hem şu efiri. İnşallah hem zat boljakdyr. Bedir diýjäňdi. Merdan dik köptüň merdan so asy Pushkin'in giýewdim kamerdan. Ay bilem. Alo. Sona hoş gelin Sona. Sona. Sona gowum ýagdaýlaryňyz? Alo. Alo. Sesim bar ýa-mi? Aşağıdan başka Sona ýa-da urady. Wa aleykümselam. Aşgabatda internetde günde görmek bolýardy. 30 mikroraýonyna hyzmat market zat akaryda dagam o marketi hiç ýapylanyk. Ay bular wara prikola wara. Alan oklara men jaňatdym, dogonjugum. Daşary ýurtdan jaňat ýanym bilýärler ha uje. Geçen ministrin pamoşyna jaňatdym, daş işine de jaňatdym, almadylar ha. Şu şyh şäherlik we de jaňa diýen maratyna bir oýundyp duranam. Sonam bir ýatda däňmi? Danasly Balkanly, Nadarın kassiri kakasynyň 40 güni barýaka Balkana barýa bolýar. Öz ogly ölýär. Merdanam komada diýär. İnşallah indiki video näme de şol haramlardan ady. Häzir bir jemgyýet indiki video watandaşlar häzir. Men geçen aýtdym video çekjek diýip, inşallah indiki videomuz bir munçuk Suhanmy? Ha. Yo aýtjak gel bolýar kim barada dyny. Bolýar aýtjak gel inşallah indiki video. Sürpriz bolsun olanlar. Ön kaydından biri vardı video çeken. Daş biri de bir näşdan adam. Şoň üçin oturuň da garaşy berin. Kim barda çekerkä video? Yo. Menne yaralı dil. Dalya. Galyçyň turatwala onda. Ha? Yaralı dilde galyçyň turatwa galyçar. Awa. Vatandaşlar, efirama konkret serial ýaly o arayın. Dayanç. Ninçiksen Dayanç. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Daş oldumy? Owa. Yaxşymysan? Ninçiksen? Hudaýa şükür Allah. Ýürek uruş dawlenya kepler maymunmy? Maymun. Niye de? Ha? Soradın da. Näme diýen Dayanç? Nidesiz diye nide. Ha men mi? Bärde menim. Sen meni görüňokmy? Sen goloýunda men. Şu wagt Şawadyň ýanynda bir kafe açyldy. Şawadyň ýanyna naçnoy kafe açyldy. Ýegenden ki şoňkada oturýarym. Bolýa. Sen ýerde? Ýa-la men soda. Men özükdireýin. Ha, özükdemi? Ay bolýarlaýyn. O dämi ýagdaýlar? Allah dönem. Ne bolýar? Bor Dayanç. Sağ ol, sağ ol. Davay. Şahzada kafe.
Alo. Bip. Bip. Meylis. Te burada kaç geldi. Ay käy wagt bilen näme diýär? Ýürüýte goşulýarlar. Efirde akoşka boş bolmasyn diýip. Goşulmasyn diýip ýer tutýarlar. Uje men öwrüňe Döwlet gowy döwlet. Salam gowy. Sen näle gowum? Aleykümselam. Ýaxşy Allah'a şükür. Sen gowum brat? Şükür Allah'a şükür. Näle soň ýagdaýlar? Ýagdaý buğday bratçan şu wagtda pakaşdyky. İnşallah gowy bolar da. İyi ýaýlar. Sağ ol. Sana da bratçan, sana da. Her gün gelýänmi sen ýaýlyňa? Ýöne daşdan seledip durýan. Sağ ol brat. Oňa köp minnettar gelenin üçin. Ne özüň nereli Mardanmy? Aşgabat brat. Hemen lewapdym. Yaxşı lewaply bolsan problem emas. Brat, bir zat sorajaktym da. Sora. Kimte Alşereke'ye nime boldy? Alişereke'ye Türkiye'de deportasyon lagerinde inşallah yakın vakti çıkıyorlar. Ankara gitmedilermi? Yok inşallah gitmeýärler sebäbi halkara guramalar zatlar hemmesi üstüne işläp otyra. Böyle şu an kızıklandım şu an soraýyn dedim. Yo gowy. Orany saman. Davay. Talip seni yatırıyorlar. Başka uğru yok mu? Ne edip yatırıyorlar? Düşünmedim. Manisini bir aydaýyn da. Alo. Da gürlen o. Da yürümesen onu davay. Go bu kamçık näli bratuha? How are you, my friend? Şu pişiklara meni konkretni burnum gaşatýar. Gije ýatýan bir görsem oturýar, bir görsem bir aňarýar. Toň ýerden turýar, burnum gaşanýar da dedi. Yatmana beren o iyicede. Bütün gün burnum gaşanýar soň gara. Alergiye veren onu. Talip şu aptekler näle boldy gawur. Bahalaryna daldan habaryň mamrut koşma boldymy? Näçe video çekdiň bolýar? Aptekler näme üçin bakdylar? Yetmady 100 manat de. Aptekden bular bara iýleň derdinden pul işleýär. Heret prezidentiň garnaşy, ýagny maşgalasy edýän bolsa, sen belki adamlardan näme garaşjak? Jan agam. Prezidentin maşgalasy zatdan doýanok. Olar bir halka ýol görkezmeli, belki telekeçilere bir adekvatny bahadan. Teret konvertasiýa pullary bar, 100% konvertasiýa edýärler. Birim konvertasiýanyň pul işleýärler, hemem dermalardan pul işleýärler. Göz doýanoklar. Ana Oguljahan Atabaýewa apteklary, Pampers zawody, daşy zaky. Ýaşaýa, hediletdiler. İstinlik bahasyny goýýarlar. Hajynyň aptegi bar, Nadar Ajaň ogly, milliarder. Näme üçin şolar halkyň bähbidine bir bahany düwüpler edinoklar, watandaşlar, ha? Görýäňizmi? Prezidentiň garyndaşlary diýmek, polny wola bar bularda. Konvertasiýa bar, hiç kelek barlyk zat ol ýok, bahany dermany gödekçilik edýän gulluk bar, Meýmanow baba guly. Şo näme üçin gulluk barlygyny okular, sebäbi hemmesi dowlada otyrlar. Aýtsaň aýdy bermeli watandaşlar. Bular haramlar, bular polny bar, halk düşmanlary. Bir gayratlar. Ne olacak şu wagt näme bolup çykyp otyra telewizorda çykyp başlady, TikTok'a çykyp başlady bolýan. Arkadaky fondunyň vice-prezidenti
Onu basım kabinet ministri çek bolýar gurban goly. Tereden vatandaşlar, men size geçen näme diýdim? Amerika Türkmenistana 90 gün wagt berdi diýdim. Hemme zadyny düzedin diýip zat diýip Türkmenistana uslowiýa goýdy. Belarusiýa hemme uslowiýalary etdi, politişki zakljuçonlar goýberdi. Men wideoda efirde aýdym soň 2 günden TikTok'ta habarlara çykdy, gördüňizmi? Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredov bilen Amerika zady gurumdeşik etdiler, özara eýle-beýle zat diýip. Vatandaşlar, men size diňe 100% maglumat aýdýanlar, anyk maglumat. Yekece Talip, Amerika näme diýip sözüň kesenim üçin bagışlarsın ilki bilen. Amerika Türkmenistana näme diýip aýtdy diýdin? Amerika Türkmenistana 90 gün wagt berdi. Ferhat, sen diýdi, plan şulary düzeltmeliydi. Birinji syýasy tutsaklardaky, türmeň içindäki syýasy tutsaklar zatlar bara, şolary görkezmeli, daşyna çykarmalıydı. Yani goýbermeli şolar köpsini. Beýleki demokratik döwlet diýip, öňe demokratik döwlet diýen Türkmenistanyň näme üçin demokratiýa döwletiniň kanunyny berjaýdyň ok diýe. Şolar ýaraklatlar aýtdy, ýagny uslowiýalar goýdy. Eger şu zatlar etmeseň diýdi, saňa sanksiýa girijek diýdi. Sanksiýa girilse bilýän näme bolýar? Dermanyň Amerikanyň näme işi bardy? Başga döwletiň belki o tutsakdakylar syýasy derde hakyky näme diýe bir jinayet iş işlendir belki. Olar adam bolmagy mümkin dälmi meselem? Näme Murat Düşemow? Amerika näme hakkı var? Aslında dünya sanksiýa girgizmene ýeketek Amerikanyň näme hakkı var? Onda menem diýen de Amerika diktator diýen menem olar ýaly bolsa. Dinle dostum, Murat Düşemow. Doğru gelýärmi? Murat Düşemow näme? Teröristmi? Ya näme jinayet etdi? 4 ýyl bäri türmede otyr. Ana arada çykmaly. Näme etdi? Ýok. Näme etdi? Men tanamak Murat Düşemow näme? Ona sen tanamayan bolsaň dost. Nisuy nos kada собака свой писю не суёт diýär. Düşündiňmi näme many? Burnuňy diýär itin burnuňy diýär itin çüküni sokýan ýere sokma diýär dostum. Sen bilmeýän bolsaň, dar etmeýän bolsaň, men sana aýdyp otyrum, Murat Düşemow, soň Merdan Muhammedov, soň kim bar? Alisher bilen Sahatov, Abdullah Urusov. Olar Türkiýede. Alisher Abdullahny, Farhaty tutsaklaryny men begenýän, gaty gowrety hakyky demokratik kanun Nare ýok bolsa ştaýdan dalbeň bilen. İnşallah sen şoňa begenýän. Talipcan soňra men gurlaşýym. İnşallah Allah Taala sana da şol begenýän. İnşallah sen başyň gelsin şol wara. Sen begenýän bolsaň şol. Senin başyň gelsin şol. Iliň derdini begenýän bolsaň sana şol gelsin inşallah. Sanksiýa bolsa bara bilen pullaryny gon zamarda diýdi-de. Gon doňuryny ýegenden pullaryny. Görýäňizmi vatandaşlar? Sen gürleşip, sen bilen men näme gürleşýän, imbecil. Sen bärde meniň egendeşlerim hakda begenýän diýen zat diýen men sen bilen näme gürleşýän? Ha? Injeýiz. Hakyky injeýiz sen wara. Tak, kim başlaýdy? Dälixana, Human Rights gelsin. İnşallah çykar. Alisherim çykar, Abdullah da çykar. Vatandaşlar, men geçen hepde jaň etdim bolady. Human Rights Watch Türkmenistan wekili barada. Alisher'in aýalyň hat berdi, şonu gowşurdym, gürleşdim özü bilen Türkiýede diýdi işläp oturdy Alisher'in Abdullah'ın bilen. Rachel Denver mi näme şu Rachel Denver diýen ady familiýasy. Diýdi işläp oturdy. İnşallah çıkarlar olar iň ýakyn wagtda. Qatar kymol täze bulwarda kän köp gurumalar zatlar herekete geçdi. Sag bolsun, kim näme edenen bolsa Allah razy bolsun. Kän adam täze iýleşimiz kän ses etdiler şol barada. Ne biz birlikde şeyle güçlü bolýar. Var hemmemiz hereket etmeli şeydi. Şonu bir zat bolar inşallah. Awa ne diýip bolsa. Assalamu alaykum ve rahmetullah. Wa alaykum assalam. Gowmy adalar. Allah bereket. Allah şükür. Aleyküm selam. Assalamu alaykum emma. Bom Talip. Bom Allah şükür bolmaýarmy? Kimseler. Oda şu armada falan şäwür ýokmyň. Talip ağam Telegramda da ýaz koydum. Doba etdiňmi etmediňmi bilemok. Ökman jogap beren dost. Men jogap berýän 2-3 günden 4 günden jogap berýän bolýar. Sebäbi kän adam ýazýar. Gurban diye Amerika näme goşy? Gurban saklamasaň wara Gurban Firavundan beter bolýar o.
Näme ýadyndan çykdy diýär, maşynyň renkini näle çalşanyna zat edende, ha? Ertir biri on gara türsük giymeň diýse, ýa gara eşik giymeň diýse, ýa da wapşy gara garalara boýaň diýse, gara bolup çykmaň köçä diýse, näme çeksen, boyun ejeksen me. Mal bolmaň o beýle. Mal akylly. Sen alsana seňle näme gürleşýän? Sen mal kursan. Mala da düşünürsen, uzar etsen çağırsan gelýär. Oňa da aýlandy taňa Sen malan beter kursan, sana näme men wagtym aýryp sana men düşündireýin. Bara aşağı oýna bersen aşakda otururdy. Sana men Murada so barın yurduna kovda dile so dileçilege pulda çekip isbat bela ortada eten gelen bar işte bir Türkmenistan yok koşunoklarını hazevay angar çürükte hiç firma gelen okmana firma gelle onu der kupurda basvalalar onu öldün bir kadar çıkar koyarlar işaret bakmıyor şu hiç yer olur zangadıp ödüp beydip daha buydu vermen daha dedip kötüye pul alıp odan geç firma gelmem bu Türkmenistan onam yok da onam hiç onam yok. Ay görersin inşallah. Yakın wagtda belli bolar olanlar. Hemme de adam buluşsun. Belarusya Lukashenko'dan olama diktatör yani olama yerini görürse inşallah hayırlısı olsun. İyi oldu inşallah. Ey Allah can Türkmenistan düzelaýadan. Amerika gelip düzeltmedi Türkmenistan'ı. Amerika diňe paket sanksiýa ederler. Onu düzeltmeli bolsak biz halk köp düzeltmeli. Başka yurtda näme diýär halkyň özü çykyp düzeltýär. Näme üçin biz özünde çykyp düzelemiz o? Bular düzelene o öz boş. Değil Bulara terapevt gerek. Bulara ukol olmaly. Ukol olmasaň bular düzelmeýär. Ukolum kim urulýar? Halk. Doğru değil mi? Hükümetten güýç alýar. Doğrumy? Halkdan alýar. Halkym bulara güýjüni görkezmeli. Bul organlar prosta gözüňde getirin. Men ýalmy şunu içeri işlerde 20.000 adam edýän içeri işler düzüminde wayenler, zatlar şolar näme? Şol wayenleriň dogonlary, ejeleri ýokdur etýän. Häzir şo wayenden ejesi çyksa, dogony çyksa, jigisi çyksa, wayenni näme? Ol atar edýänmi jigisini zadyny? Hiç kile atmaz. Ha? Yalan aýtýan, yalan. Boldy dara olanlar. Solonga maras 70-80% bizde oğlum. Nereden ne meselem? Gurban Gulin Berdimuhammedow şu saçını boýanok doğru değil mi? Saçı ak sebebi sahrın zabiyeti var. Doktorlarım qadağan etdiler. Saçını boyamak bolunok diýerler. Ön Gurban Gul saçını boyaýaka hemme hökümetiň işgärlerini saçını boýatdyrýardylar. Şu wagtda Gurban Guli saçını boýanok. Olaryň boýanoklar. 33 ýyldan bäri şeýle edýärler. Näli zatlar şular olanlar? Näli görýän şular? Boyamak qadağan diýip özü aýtdy. O saçın çıtbağın bolup, mektep okudu, zaten saçın çıtdırýarlar. Erlenin şahsy düzümi 33.000 eken. 33.000 eken, yani 20.000 diýip aýtdym. Aýça görýän adam vatandaşlar, senin saçın renkine çenli karar berýär. Mene bilem o boy var, olanlar näme biz gulmy? Öňkü döwürlerde gulçuluk bada, şolar ýalyk şu wagt döwürde. Işte birazjyk ady ütkedi. Şo bir zatlar. Гульчулук? Задавайте, Human Rights, я слушаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот у меня такой, это даже, можно сказать, не вопрос, а хотела бы послушать ваше мнение, да? Вот, допустим, ладно, хорошо, они там боятся свой народ, боятся давать права человеку, там и так далее, да, везде коррупция, это все понятно, это уже очень много говорили об этом. Вот меня интересует такой вопрос, как вы думаете, почему ребята, которые, допустим, служат на границе, да, или погибают в армии и так далее, почему о них нигде ничего не говорит государство, власти, это все скрывается. Вот, допустим, у нас в нашем районе был такой случай, на границе погибли 20 ребят, это было, наверное, около 8 или 10 лет назад, да, и с родителей брали расписки о том, чтобы не разглашали информацию и так далее, дали какую-то там денежную помощь. А неужели, допустим, наши солдаты, ну, как герои, не заслуживают, чтобы их именами называли там
какие-то улицы, или хотя бы, чтобы где-то как герои, их фотографии висели, да, как вот в других, например, странах я наблюдала. Чего они боятся? Они боятся мертвых наших солдат. Это же их как бы охраняют эти же солдаты, да? Это вот первое, что я хотела. Я вчера еще хотела задать эти вопросы, чтобы послушать и Мурат Курбанович, что думает об этом. И второй такой вот, да, я наблюдаю в ТикТоке за нашими гражданами, и культура именно общения и поведения находится на нуле. Я понимаю, с чем это связано, потому что как бы нет, наверное, достаточно образования, родители многие находятся за границей, и детей в пубертатном именно периоде, когда они проходят, получается, 12-13 лет, они остаются одни, и их воспитанием как, никто не занимается, да? Как вы думаете, возможно ли будет вот эту ситуацию с образованием, с культурой общения исправить? Вот, это второе, да? И третье, вот как вы думаете, что вот знают ли вообще туркменские граждане о мусульманстве? Потому что, опять-таки, наблюдая в ТикТоке, очень многие, то есть это не единичные какие-то случаи, покрытые женщины, например, да, очень как бы некорректно, нецензурно выражаются, переходят на личности, да, то есть и наши люди не умеют воспринимать чужое мнение. Если, например, у меня отличается мое мнение от их, то есть это переходит на личные оскорбления и сексизм даже, да, вот в каком-то мере, там, на маму, и вы понимаете, о чем я говорю. И вот как, по вашему мнению, вот возможно ли вообще будет исправить вот это вот ментальное именно, да, чтобы люди не оскорбляли друг друга, умели принимать мнение отличительное от их мнения, да, с уважением относиться, и именно нецензурную лексику вот в таком количестве именно как бы искоренить. Я хотела бы, например, даже пример Азербайджан привести, что когда ты ходишь по улицам в Азербайджане, ты никогда от мужчин, от женщин, естественно, от мужчин вообще не слышишь нецензурную лексику, потому что для этого существуют специальные учреждения, где мужчины отдыхают, там выражаются, там и так далее. Но никогда, это не в редких, то есть не никогда, в редких случаях, может быть, можно услышать, но в основном ты не услышишь нецензурную лексику, потому что это уважение как бы к женщинам, да, не проявляют и так далее. Вот такие вот вопросы хотела задать и послушать мнение. Спасибо большое. Вам спасибо, что задали вопрос. Если вы не против, я хочу на туркменском языке ответить, так как аудитория предназначена для туркменского языка. Хорошо, вы понимаете, да? Я не все понимаю. Если у меня будут вопросы, я спрошу. Хорошо. Doğanımız 3 tane soru. Dilki bilen, teredin diye birinci soru. Näme üçin bizin harby gulukçylarymız serhetde zatdy guluk etýänler we ýurdun içinde guluk etýän olanlar, şolaryň başynda bir zat bolanlar watan üçin şehit bolýar-da. İnşallah şehit dip bilemem, zatda bilemok. Şol olanlar bir zat bolan wagty näme üçin diye şolary diye hökümet gizliýär diye telewizorda aýdanok diye portret goýanok, meselem Türkiýede diýseňiz, bilýän bir adam şehit bolsa, zat bolsa, onuň öýüne baryp bardak bilen endisiniň atasyny ýa-ni telewizorda görkezip köçäniň adyny goýýar, emekde wadyny edýär, hem şu barada aýdanoklar. Bu barada men öň çykyşynda aýdypdym. Bekirwede inberkdi mundan bir näçe ýyl mundan ozal bir harby gulukçylar bilen bir maşynyň içinde harby avtobus, şu KAMAZ maşyn aşak gaçýa agdyrylýar. Şu taýda da bir näçe tane eskermez ýok bolýar, ýani şehit bolýar diýip umyt edýän inşallah. Şol barada hemme ýerde gizlediler, telewizorlarda zatlar hiç ýerde aýtmadylar. Maşgalalarda men bilemok maddi taýdan kömek berdilermi ýa bermedilermi diýjek bolýan adam. Watan gullugy näme diýmek? Watan gullugy sen watanyň hemme topragyny gulluk edýän, sen halky goramak üçin, ýöne gorayan gullugyň watany bolsa, hökümet näme üçin seni halkyň öňüne gahrman edip çykaranok? Men bilemok bu diýmek, men pikir edýän bu diktaturanyň bir sposób instrumenti mi kady pikir edýän sebäbi ýurtda gahrman diňe bir adam bar, olam Gurbanguly, ondan başga gahrmanam ýok, adam ýok. Men şol pikir edýän. Bilemok bular bir şahsiýeti öňe çykarmak islenoklar. Meselem teredem in berkisi men Türkmenistanyň içinde hayır sakavat iş edip ad alıp başladym boly näme etdiler, meniň ýakynlaryma basyj edip başladylar. Çünki Türkmenistany hayır sakavat edýän diňe biri bar, Gurbanguly, hemme zady edýän Gurbanguly. Ola birinji waprosum, jogaby. İkincilik bilen soraýandary Türkmenistany din, näme üçin din ýok? Näme üçin Türkmenistany ayallara garşy diye, näme üçin ayallara zatlara kimse diýerler diýip öz pikirini
aydın wagtyň diye sana düşman ýaly görýärler, sana söýýärler diye. Din barada jogap bereýin. Türkmenistanda gynansak da diňe bilen mathalitler bar. Sufistler sopu bolýar da. Bu mathalitlerim hökümete garşy gitmek bolanok. Iki tane çeçenye bar. Türkmenistanda galan çeçenyeler hemme türmede oturýarlar. Yani tevhid musulmanlar rahatlar türmede oturýarlar. Sufistler rahatlar, sufistlere diýseniz, sufistler ömrüne seredende mydama ýallaky bolup dururlar. Şolaryň yani ynanjyna görä diňe padşaha daşy üstüren bolsaňyz bir näçe tapar eferde goşuldum. Bularyň ilm bilýänleri çıkıp bizim arkamızda arkadağımız var. Bak diýip bilen hemme daha arkadağa diýerler. Diň arkada diýerler. Başga da diýenoklar meçide de barýan bolyn, bularyň imamlary zatlary oturýar bolyn her gedip meçide namazdan soň 10 minutlap arkadağa doga dile getýärler. Arkadan gejesini, arkadan dogalaryny, zatlaryny diňe şolar doga etýärler. Men Amerikada ýaşaýan 6 ýyl beri meçide gidip gördüm. Bir saparam bir meçitde ne Trump'a ne Biden'a da hiç birine doga etmediler, zadam etmediler. Yoksa bulanım yurdun yolu baştı zadi. Men pikir edýän meçit başga bolmaly, siýasat başga bolmaly. Siýasaty meçidin içine goşmaly. Ýöne meçidin içinde kitap okutdylar, zadam etdiler. Allah Taalanyň öýdip hataplanýan meçit we Allah Taalanyň öýünde diň Allah'ın kelamy bolmalylar. Ve şolar alıp siýasat bilen meçit gardylar. Meçidin içindäki imamlara gelsek, meçidin içindäki imamlar arkadağdan gorkuşýar, Allah'dan gorkanoklar. Allah arkadağın sözüne, her bir sözüne amal etmekde ýarşýarlar birek bilen. Arkada bir zat ise daşy sakal göýermäne gorkýarlar. Näme üçin? Sebäbi arkada sakaly halanok. Jemgyýet içindäki terbiýeye görä soratdy. Näme üçin adamlar terbiýesiz ýa birek ilmsiz ýa zat diýe. Elbetde terbiýe köpüsi berip bilen ok çağalaryna ýaşaçyk gyýlarymyz 15 ýaşly, 14 ýaşly gyýlar jinsy gatnaşyk edýärler. Videolar çykýanymyzdan dary ede. Sebäbi ene atalar ýurtdaşyny çağalaryny eklenjek bolup ýurtdaşyna çykýarlar ýöne eýsem aslında çağalar aç galyp biler ýöne terbiýe kyn bolýar. Terbiýe berip bilmeseň bir çağany bir belli bir ýaşda onsoň çağany ýitirýän sen. Niçin men şonu köp gördüm. Daşy Amerikada ýaşaýan köp bir adamlar bar. Maşgalalarynda taşlap gelýär berik. Pul gadanlar adetler ýöne çağalaryny ýitirdiler. Öýlerim 5 wagt namazy zatly adamlar. Maňa aýdan zady şolaryň. Men pul gadannym ýöne çağamy ýitirdim diýe. Terbiýe berip bilmedim diýe. Şu wagtdan çağam maňa diýe daş bolýar diýe. Çağany meselem kiçilikden beri sajykda var etmeli. Meselem bizim sajiklama seredim. Nädip çağlar ýetişdirýärler. Näme bilen meşgullanýarlar çağlar sajykda. Tans ol bul ýoksa başga ýurtlara seredim. Çağany kiçilikden öňe sajykda bir zat öwredýärler. Ýagny bir zat meşgul edýärler. Bizde çağlykda da ýok, mektepde de ýok. Mektebi 11 ýyl etdiler. 12 ýyl daşy, 12 ýyl mektep. Näme üçin mektepde sebäbi mektebi oturup güni gullugy derýärler. Gullukda da näme iň birinji boyun bolmany öwrenýän adam da pakyr näme gulluga barýan bolyn seni boyun ýalak sürüp nire gitse seni şo takitmeli bolýan. Şonu öwretýärler. Gullukdan gelýän bolyn kelleňe taýak degen ýaly aýlanýan. Şonuň üçin hem mektep 12 ýyl etdiler sırawy sen mektepde soň gullugy derýärler. Işe ýene bir zat bar şu taýda вы еще сказали... Лайк батальон ватандашлар, лайк батальон. Вы, если не ошибаюсь, вы сказали, почему мнение никто не принимает. Вот так же, смотрите, meselem doğru aýtdy. Her bir adam öz pikirini beýan etmekden hiç taşan gorkmalylar. Olam bizim ýanglışymız. Biz çağakak meselem bizim atamız plan ýere bararsyň, plan edäýmegin, onu edäýmegin, bunu edäýmegin ýetişdirdiler. Doğruda men niçin şey ýetişdirdim. Men ejim plan ýere gidersiň, onu diýäýmegin, onu aýdaýmegin. Mesela olur ýalak der. Amerikada çağany ýetişdirip başlanmaklary öz çağasyny seretken öz pikirini luboy ýerde aýdyp bilersiň. Öz çağasy bilen dost hökmüne gürleşýär. Medeniýetli we terbiýeli bir şekilde çağasyny düşündirjek bolýar. Sen onuňa ene akta däýerlerle fiziki bir sen onuň öňüne güýjüň näle diýsem ki awtoritet ýalyarlar, sen onuň bilen bir dost ýaly gürleşýärler. Siz hem şeýle bir pikir edýän. Meniň çağam ýokdur, inşallah elbetde bir gün çağam bolsa menim onu bir dost ýaly gürleşip başlaýar. Çağlykdan soňra menin oğlum ýalyk däl bir dostum hökmünde. Öz pikirini aýtmagana gorkma. Mektebe de var ýa, mektepde de şolar ýalyk. Mektepde de bizi gorkuzyp planlar etmeliler, onu etmeliler, bunu etmeliler. Diňe restriction da ограничение bolýar. Kiçilikden beri çağalary bolanok, bul bolanok. Mektep şolar ýalyk, sadyk şolar ýalyk, gulluk şolar ýalyk, universitet şolar ýalyk. Universitetlere seredim ýen berkisi. Hemme kişi inkubator ýalyk geýinýär. Daşy geýinmekden başlaýan. Hemme adamy bir ton eşikde geydirmek, bul bilýänmi näme? Bul bir medeniýet zat, bir güýjüň görkezmesi.
Ýagny biz isleýäs ki şu eşikde geýmeli, şu eşikde geýmersiz boldy. Ýok, olar ýal bolmaly. Her adam öz isleýän zadyny geýmeli. Men size Harvardda görkezýän Amerikada Ingo Üniversitetiniň biri. Şu taýda barýan bolyn, New York'ta Columbus bar. Şu taýda isleýän adam pijamada gelýär adetde. Esasy eşik eňeşik däl, esas ılym bermek. Etika yok, etika öwrenoklar ne mektepde ne üniversitede adamlar biz etika ulalýarlar. Yani şu wagt üniversitede daşy etikany torafan köp adam bilmeýär. Çäre gatnaýarlar, diýerler. Biziň ýaşlarymyz ne dogry zatlar bilen güýmeýärler. Asyl güýmemek zat medeni taýdan ahlak ve ılym bolmaly. Ýöne o zatlar yok. Düşünýärmi? Я думал, я ответил на все ваши вопросы. Да, и вот еще один вопрос у меня, скорее всего, наверное, не к вам, а к народу, как опросник, я бы даже, честно говоря, хотела бы создать. Почему, вот за что, за какие заслуги прицепили вот эти все названия Аркадак и там и так далее. Вот мне прям интересно посмотреть список заслуг, потому что если человеку говорят, например, Ходжа, что-то, вот, то есть это же должно быть какой-то или генералиссимус, да, что он там войну какую-то победил, там его страна и так далее. Мне прям интересно увидеть список заслуг, которые вот им как бы такие названия, да, дали. Название или как даже это назвать, я не знаю. Спасибо. Da, seredin dogry bir soru berdi. Gurbanguly gahrman diýerler, dogry Arkadak diýerler. Ne gahrman diýer? Gahrman sözi näme? Generalissimus. Meselem Stalin generalissimus boldy. İkinci Jahan uruşunda yeňinlik üçin halk yeňdi ýöne ol bir ýol başypda. Şonuň üçin şoňa generalist berdi. Ýöne Stalin gahrman bolar, Gurbanguly gahrman bolar ýalyk näme etdi? Näme bir ýurtda bir gahrmançylykda näme bereket etdi? Bir anyk bir maglumat barmyka? Meselem, вы знаете, очень правильно подметили, я даже хочу сказать вам, также Сапармурат Туркменбаши, как он своего отца героем возвышал, помните, он приписывал ему заслуги, также этот своего отца, честь отца называет там воинские части, университеты и так далее. Эти люди ничего не сделали для страны, для нашей родины, а их возвышают, будто они сверхъестественные люди, и какой-то они, как сказать, правильно подметить, как будто оставили след нашей истории, нашей страны, нашей родины. Правильно я говорю? Они Да. Tarihte näme iz Mälik Guly näme iz goýdy tarihte? Näme etdi? Gurbangulyň kakasy, o 5 ýaşly gyza elle girdi, onuň namusyna diýdi. Şu zatlar gizläp bize watanyň wepaly bol diýip, her gelen prezident öz kakasyny gahrman edip goýjak bolsa, onda näme boljakdyr watandaşlar? Etet instrument Kahramanlama näme etmeli? Olaryň bitde urşu, olaryň etdi. Owa instrument. Bir muçuk ayrada teredin. İn bärkisi. Ot Göktepe uruşu Türkmenistanyň taryhyna näle uly bir iz galy, dogry dämi? Näşe böyle töweş boldy Rossiýski imperiýa garşy, şu wagtlar Skobelewе garşy uruş boly, zat boldy. Şol halklaryň içinde Türkmen halky ýekeje halkdyr. Bu uruşan wara besetmeýän uruşan soňga çenli näle ýitkiler berdi ortlar. Ýöne näme üçin şuň Türkmenistanyna Göktepe uruşu güni ýatlanan watandaşlar. Näme üçin şol barada aýdylan ha? Näme üçin Gurbanguly şol güni gadagan etdi? Watandaşlar, tarih däme bolsaň her biriniň ata babalary däme? Indi şu zady edýän adam ertir siziň mukaddesiniňize, mukaddes saýan adyňyza aýrmany hiç taçyp bermez. In berkisi meselem ertir diýse gurbanlygy aýryp başga gün etjek zat diýse, olam şo bir zat bolýar, ýagny ol mukaddesiniz hasaplanýar, düşünýärmi? Ol watanymyz üçin gan döken adamlar. Türkiýede meselem şu wagt eredin Türkiýede Kemalistler bar, beýlikler bar. Kemalistler şu Atatürk barada bir zat diýsen, olar bara çykyp görüşürem zadym eder. Olar üçin Kemal bir idil hökmünde. Elbetde men o zady dogry hasaplamak ýöne olaryň bir ýoly. Olar inan şorýalar. Men oňa garşy bilemok. Her adam özüne jogap berer. Ýöne näme üçin olar özüňkisini gorýarlar-da biz öz geçmişimizi goramdyk. Ýatdan çykarmaň. Geçmişini bilmeýän geleceğini bilmez ýagny. Düşünýärmi? Şoň üçin geçmişi öwrenmeli ki geleceği biler ýaly. Geçmiş olmadan geleceği olmaz ya. Owa şonuň üçin. Sangat doğru aýdýan, tuğulemedin mara bir kompýuter ýaly lazım gözüm degmez. Yani sallatlar öldere näçe tadat. Wagtda uskatryapda ölen solar. Emok boldur, idem ýok, kokom ýok.
Yitirdi. Aytmadı o da ne çögüne baştı so. Aytmasa ýyňatynyslar. Owa dogry aýtýaňyz. Seredim, şolar näme? Olaram gitdiler de bir watana enatası amanet etdi. Şonu hökümete diýdi, "Ay watan üçin gidýär, 2 ýyl watan gullugyny berja etmäni." 2 ýyl gidýärler ýöne gullukda ne soraýan ýok, ne iýdeýän ýok. Nahardagy iýsen iýip bolanok. Kartoşka kowla bermeli suwun içinde şu wagtda bilemok men näle uslowlar var armiýada ýok. Olardan burçukdakydan o. Owa. Nahar ýok, zat ýok. Görgüli eskerler horlanyp kazarmaň içi görüýä alak däl. Maňa arada bir ýadypdy, şu wagtdan şolar ýalak diýip ýöne haýf çatdy ýadyna çonok. Görýän vatandaşlar, sebäbi ofitserler hem ogurluk etýänlerden. Ofitserler birinji öýdüri dagaryn doýmaly. Ofitserler doýmaly, eskerler näde doýsun? Dogry dämi? Birinji ulyny iýdirýän, kiçem doýýar da soň o. Goý olara da uslowy döret, ofitserlere uslowy ýok. Küsenip ýaşaýar. Küsenip ýaşaýarlar, daşy bara. Ýaşaýan opşizitçilerine seredin. Ýaşaýan ýerlerine seredin. Tok ketek ýalak görürler var, bir de vardylar. Diňe komandirler zatlar gowy ýaşaýar. Ben aşagyna ofitserler günüň 6 günü, 7 günü çatda geçirýärler. Bagdyr gün daşa bede çyn razvod olarda. Şol çatda geçirip öz durmuşy bolman, haçap hökümet şolara bir zat etmeli, dogry dämi? Adaçy bolmaly. Bu adam ömrüni beren bolsa, vatany bolmaly. Hem çünkü olara usluw we şertleri deňo, ha? Jay gurýar, adetde jaýdan peýdalanyp renoklar. Şolar ýalak ýalmar suwçular. Ýokor şeýle de Talipçan, ýokor şeýle. Sarakda 16-njy zastavada näçe sany eskermez ýok bolupdyr. Näme üçin şolaryň birine madyny agdan oklar? Beýle kady trugolnik diýe. Trugolnik onda 20 zadadan bulugundan avtomatın son pulu geçen onda oğanlar geçirip giden. Näme üçin biz şo barada bilemok? Näme üçin bize şo zatlar aýdan oklar? Näme üçin bizi adat habarlardan mahrum edýärler? Adat mediadan. Ine watan Soňsuwat asanda zatda orada ýok boldy da. Sa Iran bilen oğanlar aýtsa 2030-da. Şu matraslara emme adam kanunda suwuz bark gordyňmy? Şoň gadyryny bilýär şol eskerleriniň zatynyň şeýit bolan eskerleriniň. Atgol gadyryny bilýärdim. Olarda bir şehit diýe, zat diýe baýda etýärler, zat etýärler, bir öýüne gidip görýän bolyn ejesi bar, watan için watan sag bolsun zat diýip bilýärmi? Biz Hawa. ne? Daworna. Yani sen 2 ýyl çagaňy gulluga berjek. Şu zatlary bilibem. Görýän bolyn, eşitýän bolyn şu zatlara. Bira gitýän bir eskerler içine öz aralaryna urup öldürýärler biri-birini. Maýyp bolýar o. Ya samsak bolup gelýär, ya maýyp bolýar, ya da bir goýun bolup gelýär adam gullukdan. Men äbili işini Ne ýudup berýär däwilmen. O uslowylar. Rasýalar. Gasit edýärler adamlar gullukda. Diňe gasit edýärler. Watan tereden häzir uş. O. 10 etmejegem bolan $3000 pul gerek de alqajak bolsaň bağlaňy. 5000 geldi ona 5000 berýärler. Tansyň olar da. 5000 3000 düşen bolsa normal. Şodular. Kimin başı kimin uç. Bolýar. Dawarda tezim gelýär. Ýan kyýaly bar ha. Over men begen ýan plan tutully, Oruz tutully, Abdulla tutully, näme begen ýan adamlar bar ha. Soň bir watan düzelen soň, adeten şu zatlar gowlanan soň näde ýüzüne adamyň utanman bakjakka. Binamyz olar. Şu jaga şirgat qyllay. Binamyz olar. Olunu uje var taýnaşyň iýet bolup gidýärmi o taýdanny? Yani onları yollarlar tezip boldy. On ýerlere. Hiç açan taýnaşyň iýeti bolmaýar bratçan. Taýnaş iýeti. Uje var diňe güýçlü tarapda durup, haýy tarapda da bolany güýçlü tarapda durup, onýar, onu soň çekilýän bolýansa bolýadamy? Я думаю, что еще они понятия Родина и власть путают. Вот нет у наших людей понятия, что власть – это
просто рабочие, которые обязаны работать за зарплату на народ. Вот, потому что без народа и без земли не будет ни государства, ни власти. Они путают власть и как бы говорят же, что Дюнуклер там, ну, как бы предатели Родины, да, Родина и власть это разные вещи. Hani Samuel Bodnok burada yok. Benim atam, moy deduşka, 1937-47 ýylda 10 ýyl dünýäniň iň erwet türmesinde Magadan'da oturdy. -50 gradus türme başata, gradus soğuk var. Klima diýip eşitdiňizmi? Näme üçin oturdy bilýärmi? Haksızlyğa garşy gürlenmek üçin. Meniň atam 10 ýyl türmeden çykyp 47-nji ýylda türmeden boşap gelen soňam Leninin pametnigi bar, Leninin, Stalinin barıp şo taýyp odar edýär. Yani täret edýärdi şo taýyp üstüne. Şolar ýaly gaýdusuz adam da gorkanokdy hiç kimden. Düşünýärmi? Bir adam gorkmaly hiç kimden. Yani bir adam erde ananýan bolsaň bir zady da kança ananmaly, gorkmaly. Men size aýdýan, men şu wagtda çen ömrümde hiç bir zatdan gorkmadym. Wallahi Allah'a andçan, bir zatdan ömrümde gorkmadym. Urulubam gördüm, killemem ýardylar, diýişmem de öldürem ýa-da hiç açan Allah'ın yaradılan dağından hiç açan gorkmadım. Başıma näme gelse Allah Taala'nın emri diýip kabul etdim. Size de şonu aýtdym o. Ey, hiç dağdan gorkmaň o. Ölüm diýilen zat bar, eğer de gelecek bolsa, siz hiç tağam ýazylan o zatdy. Ýöne siz Ýeri güçkendi ýa. Ýa-da bir zadyň üçin görüşiňiz hene. Şu halk üçin, watan üçin daşy bar. Yürekden ynanýan, şu ynanç diýilen zat näle zat bilýän? Yüreğimde ýaşaýar her biriniň ynançy. Bilýänmi näle diýsem kan? Bir özüň ynandyrmaly, ilki bilen oturup pikirlenmeli. Şu ýola men gitsem näle bolarka? Bolýa her bir adamyň ýakynlary bar, doganlary bar, maşgalasy bar, ýöne iň berkisi bar. Bir deýän bir zat üçin inan çyksaň bolmalymy? Görýärmi? Bir özüm çyksaň bar, inanyp takoý zatlar edip bolýar o. Samglan inanyp etmeli. Ana Lenin hem inanyp etdiler o. Lenin var, beýlikler var, revolýusionerler. Olar inanyp çykdylar. Bir zat edip bolýar. O ajal hemmek üçin deňlikde. Wow, näme Lenin pikir etmedi diýende öldürürler da atdy. Olam pikir etdi, olam janyň aşağı risk bar. Zato şu wagt taryhy ýerde ol adam. Näle bolsa şu wagt ony ýatla, üstüne näçe ýyl geçdi de 100 ýyl geçdi biz şonu ýatlap otyr şu wagt. Dawaýçy alanlar birleşeliň, agdy bir bolaliň. Birinji bolar Türkmenistany şunu edip bilsek, Sentralny Aziýa ýurtlaryň içinde Türkmenistany şonu edip bilsek bar. Biz taryha girer. Hemem näçe sana adamyň alkyşdoga dileglen alar. Türmede oturýan ne hak yerdeki adamlar çıkarlar, maşkalalarını goşarlar. Halk böyle alkışaydır. Biz var ya, münglerçe adam olmalı o şu yerde. Münglerçe adamlar. Talipcan ağdına tağılıp doğatsan. Yitirmeyeni neye Allah azam belkim var. Yitirmeyeni neye bir adam çıktı. Yitirmeyeni almadı. Hem de yitirlik etti. Hak ve hukuklarımı değilmeden alırlar. Bir gürlemeyene gorkýarsa ýurdun içinde. İnternetimiz yok. Açık maşgala bilen gürleşik bolýan, daşary ýurtdan jaňa diýen öýüňizdekiler. Gürleşip bilen olup imodan çıkar. Imodanım jaňa diýen bolýar. Assalamualaikum. Aleyküm vatandaşlar gayret edin. Evet, onu çok. Hemen sağlık tutarım. Efirine oturun. Hemen zaman. Hey, seyrettin mi? Tabii yere geçenler gaytalayan gaytalan peyda diyor. Amşular var. Türkmenler kana vapse peyda diyor. Gaytalan. Yani Türkmenistan'da gezip görünür için peyda diyor. Türkmenistan'da gezip görünür için Türkmenistan içinde gezip görünür için peyda diyor. Gezip görünür için peyda diyor. Gaytalan. Düşünüyor musun? Doğru. Peydat bar olur. Baş gerek. Garas otuyor olur. Baş gerek. Bu yerden baş çıksa sonra gonaya galle garas otuyor bir haber. Kim galle ağam? Aydanın mesela şunu ayda. Dur böyle bir iki orada sonra verecek ağam. Sen Türkmenistan'da mı oğlum? Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Sen Türkmenistan'da mı? Dur sonra mı cevap ver? Zaten burmuş guruldu sonra mı? Yok. Burmuş sonra mı cevap verdin? Dur burmuş biraz sağ zor tanırken hemen geliyorsun için. Ya gurlar näme sara 7. Şu gurlar Türkmenistan'dan ortetdi. Sonra mı cevap ver? Türkmenistan'ın fen. Ortetdi. Kakos. Bolýa seret brat. Taňa bilen. Doğru mu? Men şu taýda wagtymy, iň gymmat zadymy wagtymy halka düşünürýän her gedek efirde men 1-2-3 tane adam utýan. Utýan ip näme adamlar görýärler, inanýarlar, garet ýalar, jaňat ýalar. Men şu
hiç bir efirimi boşa sarf etdim diýip inanamok. Men şu efirde köp adamlaryň motivasiýa boldum. Köp zatlara sebäp boldum. Yani in berkli dar şu ýola çykymda 3-4 sany adamyň namaza durmagyna wesile boldum. Yani şolam ýetik maňa dost, düşünýärmi? Şonuň üçin men hiç taýdyrmok. İnşallah bu Emeksin yolunu. Namaz emeksin yolunu. Namazdan başka Verdiniz o doğran mı? Adam orada. Yani ben prosto diyecek olan hanım, eğer Türkmenistan talip düğünüm girdim, efirine öňüne girdim, men adama da girýän ne oluyor, dinleyen oturuyor, aşaktan gelmeyen, yukarıdan gelmeyen oturuyor. Aşakta bir gurlayan atlar var da bileyim, köpsünün gurlayan atı var. Näle bilem hani Türkmenistan'a kötüşük yok diye. Kötüşük var ama Türkmenistan'da o ne açık kötüşük yok. Kötüşük var, ne açık kötüşük yok. Kötüşük var. Bolýalay. Men şu wagt bir az. Olma delan. Gol Allah'a şükür öňüňiz gowmy? Olayt bolam. Siyasat hakkında kağıt edeceğiniz bir siyasat hakkında bir berde oturup bizim Türkmenistan'a oturup seyredeceğiz. Sonra bildiriyor. Zat görüyorum zoklayam. Ay bolýa halkyň özü bilýändir. Ay bize bana Bildirir zat değil mi? Halk bol bildirmeli, doğru söylüyorsun. Halk bol bildirmeli. On talip var eline zatı tayağı yok eline. Halk bol ağzı veri oluyor, köpörülüyor. Hemmemden ağır, hemmemden de ağır değil şu zat. Yok, hemmemden biliyor, korkanlarım değil, biliyor onu. Dega bir mı turşun soruna cevap verecek. Talip bir mı çıkacak ondan bir mı çık. Haydi gitme. Bir mı degan bir mı dinlem. Şu aşağıdaki açacak hepinin ne doğru diye teknikum diye. Bir mı doğru dinlemene bir daha deme. Kötün diye halk Türkmenistan'a kötünün o ya yine burada tibay diye doğru mu? Doğru mu? Uzarok. Türkmenistan'da mı yedin? Ya da Türkmenistan'da. Noktayana kakos dinle. Kötünün noktayana ol var bir hili. Türkmenistan'a şey diyen adam o Türkmenistan'a ütkoşluk yok diye bir şey malı utan. Öyle yok olsun. Angarda yer tozur ya o olinde. Öyle yok olsun dinlemeni yok olsun. Teret böyle benim Türkmenistan'a karşılığım yok. Düşünüyor ama benim Türkmenistan'a karşılığım yok. Dinleyin bir mutlağım da. Teret şu manisi. Mesela şu Türkmenistan'a eğer bir adam kaçacak o da ne açma pul vermiyor. Mesela için. Kaçacak o 75 milyon vermiyor mu? Mesela için pis eğer 3 aylık kayıtma için Rusya'ya kayıtma için 80 milyon pul vermiyor doğrudan. Bu izan näçe priklaşyny, näçe biledin, näçe mana. Öz wakanda $80. Öz wakanda $80. O çurduň araşda $80 biledin. O çurduň bilýärmi sen 1 ýyl geçmeli, 1 ýyl geçmeli. O çurduň araşda bolan 1 ýyl. Paşty. Araşdyrmalar. Ha. Halk Türkmenistan'dan daşarıda çıkmak için 1 ýylla garaşmaly. Adına Türkmenistan'a Kulun çıkıyor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senet Novruz bir daha deme. Senet men bir daha deme. Novruz deyik ki orada çıktı Novruz. Men var ha. Bir daha deme 3 aylık kayıtma için $380 verdim ben. Migrasiya kullu o. Sündürülür mü? Ya bize mara dostum nemeni. Bizim Özbekistan'da ya Moskva'da da bolluk. Bir minut oğlanlar yekece minut. Al bağışlan sözümüzden böyle yan olayım var ol minus tarafta sana vermeli. Bir Jonton arken kuruluş verin. Digo, dur digo. Sen ne gittin? Gedekli gurlaşalım da bir minut. Ana hoşayınız kaldı keplen. Evet, olanlar minus tarafını näçe sana mara dina nokta şunlay yönüsünden çıkalı özleme nura aydara pastı ana şuda diye sananın bilen niye zat düzölü no çıkalı özlemeli. Davayçı bizi burun etme zatlı birimize inanışmak gerek. Seret olanlar sizana köpüğümüz doğrusu bilen oklardan erkek galak bilen o samniyen gidiyenler ba meselem aytyalar hükümeti işleýär, kamera nämetýär, aýtýar, beýtýär, şowrunlar var, olanlar dogrusu var, idarlak görüň. Ol düşýän adam diýdiler şol olana. Şol olan gün Türkmenistan içinden çağırış etdi. Olin şol oğlanlar bir mant bolýar dinläýär. Mikrofonu ýigit senim öçürýän. Aýdy ber Jiko.
inni şol düşen adam diýdiler, "Gön ýurdun içinden pramo şol oglan ana çağırş eden oglan. Ýurdun içinden bolyn soňa ana häkimet, meselem hökümet işleýär, eýlen beýlen, kazyol eýlen." Şol oglan adam diýdiler. Haninni şol oglana minni şol inni kazyol boldum inni ýa şolary alak boldum. Şol pikiriňiz bir tarapa jemläň diýjek bolýan, men opşa aýtjak bolýan. Bir adaçka bolsa, bir çykaly özlälik diňe minus taraplar aýtmalyň oglanlar. Bir şuda da inni inşallah nesip bolsa ýakyn unnurda men bar ýani inşallah nesip bolsa dawaýçy bar alyň. Bir zat görkezeliň ol ýöne gurrun ýöne dawa $100 $200 o zatlaň hemmesem düşnük gullay bira şuta gaýtjak bolsaň 100% on beräýmeli ol. Dogry maýsam mara 2-nji 3-nji klas oglanjyklarymyzy bilýär şuta gelende näme etmeli, näçe bermeli, uje ol ofitsial bolup barýar bira düşünýärmi? O zatlardan inni waka ýokda inni burada jygan bolsa bir hereket edeliň, nähili şu zatlar barada gurrun edeliň mesele ýok. Nähili bir proýektleňiz aýdyň näme etsek bolýar, şunu seýsek bolýar, muny beýsek bolýar, şu barada gurrun etsek bolýar. Sag ol. Wala men gurrun etsek deretdiň ne? Burmut dün hemme diňlemeni, hemme de gurrun etip berjek, tarip diňlemen am. Ako sen erkek ýalynyň bir soru sorajak. Sen bugün içi kelipsiň erkek ýaly. Talip, dinle men hiç gelem, o hiç gelem men efirin atlasman bilen şonu. Sesinden tanadym aýan içipsiň ýa, boynuň alan ýok. Bolýar ýani ýok, burada berýän. Ýöne men bilip oturýan brat. Hey, dinlam. Adam bakýar. Boy 24 saat men sen efirin atlasy bilen. 24 saat. Bolýar. Bolamam 24 saat sen efirin atlasy bilen sana. Bolýar. Nurika atlasy bilen, mok. Nurika opse atlasy bilen, o erkek ýaly. Bolýar. Ne üçtende? Iki jawrda aýtsak bolanlarym, iki jawrda aýtsak bolan. Nuri barada boy. Şonu aýtyp geçkin. Hani Türk monoglanlar, niýede Türk monoglanlar? Bir mut dinle, bir muçuk dinlen, bir muçuk bola, bir muçuk dinlen meni. Hani niýede Türk monoglanlar çykkan oldu? Hani çykýady talip näçe wagtdan çykdy? Hani niýerde? Aýdyň hani? Hani gurlaýarlar hemmesi. Efir gurlaýarlar, şu wagt gurlaýarlar, hani niýerde? Aýdyp ber. Hani aşak ağam yeke minut ağam sana yeke soru ağam yo söwünmekdäl ağam yeke minut sen şu taýyk maksadyň näme şu efire gelmeň brat gatwormy ýöne grubam bormy Bolýar. Sen mundan dolwara näme de bolsa kemçilikler bilýärdiň zat etýän bugün kunlara han şola ulanlar diýen bir kil patazry için ulaýsaň bolsun. On diýsen galança, onu diýsen galança. Padre izine däl ol bara. Şu wagt öz oturan ýerinden rezultat soraýar. Indi derek barman galdyrman, diňe soragy bere, dilini gymyrlar, soragy bere bulan. Han näme etmeli, han näme netije bar diýe, rezultat soraýar bulan. Aýdyp barýar, men ýurduma dolanyp barýan. Ýene şolar ýalaky, bizem şolar ýalaky. İçinde kullanılan badiye. Kako senem ağam sağ etmeli. Türkmenistan nakla görün okmameni. Ne men akkauntda gir oturna şu akkauntda gir otur. Aw bilýärsiň ýüzüň emmedat baş ataydy dogry. Sen boy wat ýüzüň atsaňda atşmaňdym sen ýüzüň belli. Çekineň ok sen dogry dos. Onyňa sezim ýok. En şu tarihe maýtja oglanlar hadiýa, olar tanadasymyz gelenok, ýöne wagty gelende müňlerçe adamlarymyz ba biziň diýe. Tarihe maýtja. Yo, talip badi talip da maglumat. Nerede maglumat törer, talip maglumat törer. Menem şoňçu talim kilik bolan. Olanlar mesela sen seni gurla otursan ana şu sen ol bul gurla otura dogrymy? Efire gelen at gurlaýarlar. Efire gelen at gurlaýarlar te kun ýok şu zatlar. Talip men mundan wara 3 ay mundan olaýtdy. Talip ağam öňüne çykma, ağam öňüne çykma, diňleňmeni, öňüne çykma halkyň. Halk Türkmenistan, halk boljak oýdan öňüne çykjak ýokdur diýip. Mundan 3 ay mundan. Dursana ağam näme sen adamlaň wara bir mazgitini, beýnitini ogurlama üçin gelýän, niýe gurulýan? Dur, dur. Çykma diýip bir yer çykmala, talipçe bir minut dur. Bagşa bir yer çykmala, sen çykma, men çykma, o çykma, bäşim çykman, 6-4 çykmadym, bir yer çykmala do. Bir rızka vaat etmeli. Çıkma, sen otur, sen sabret, sen koşulma. Sen neme derler, su deyde derler, on azatlar, koyun o, no. Esirni. Olanlar, şu vakt bara, yani
human rights geldi diýdi, näme üçin diýdi her kim bir öz pikirini aýtdy. Bulam öz pikirini aýtdy-da. Şunun aýdany bilen biz şunu diýen edem ola dogry diými? Bolýar goý aýdar. Öz pikirimiz bar. Diýýany ýok. Onlar etmeýänsiz hemme zady seriýosny kabul etmeýän. Muň öz pikiri her bir adam şahsiýet hökmünde öz pikirini beýan edip biler, hiç bir problema däl. Bu öz pikiri menim bu aýdany bilen edem ola dogry diými? Bizim oturýan menim ýeki özüm hereket edem oglanlar. Menim daş döwründe maslahatçylarym bar. Allah Taala da aýdypdyr, maslahatlaşyň diýipdir. Daşy ýola çykynda da 2 sana adam bolsa ikiňizden biri starşy bolýar diýipdir. Düşünüňmi? Safere da çykynda. Menem maslahatlaşýan men ýeki özüm däl bu ýolda bilýärmi? Pikir etmeň men hemme edýän adam ýeki özüm edýän. Men 9 kesip 9 ölçäp 1 kesýän taşıýan. Mudan maslahatlaşýan. Onuň üçin ola geler, bul gelir sizin sörmeň, ýer işlem etmeň, gaharlanmaňam. Bolly, halamadan goýberiň bir gulakdan ýerýäňden çyksyn ýöne. Her kim öz pikiri var. Bolly şo zatlar bilen. Takos. Senin öz pikiriň bar düşünýän ýöne. Menim şu ýola çykan wagtym köp zat aýtdylar diýdiler, men hiç kimi dinlemedim. Öz ýüregime dinledim. Ýöne gerekli ýerinde maslahatlaşmaly. Eğer bir köpçülük üçin bir karar berýän bolsaň, hökmen maslahatlaşaýmaly. Bolly biziň işi. Yo, Talip, bunu dinlemedem. Ýeki zowal aýtjak da. Sen dogry am, köpçülük üçin maslahat berýän, men dinleýän, hemme nemeni görýän. Ýebilen görýän. Garaç efirin atlaşan ýeki zowal maslahat berjek bolan adamma da. Diýen dogry aýdýan, dogrymy köp berine, mysal üçin 100de pasty bir 60% dogry aýdýan. Kim zap sesle döwürtleri oturlar zap. 160% dogry aýdýan, ýöne peýda çok halkyň am teňňa durmady. Halk 40% ýalňysyny aýtdy, 60-syny dogry aýtdy, o ýalňysyny ama islenler bilen. Oglanlar, ne markany ýatar şu ýeje. Takos, o senin şahsi pikiriň dost. Men seň bilen radylaşamok. Olam meniň öz pikirim. Bolly. Bollymy, sözüň ban başga aýtmana. 24 saat ben 24 saat sulugam da. Bolly, 24 saat men ulugam da. Şunuňmy? Bollam 24 saat men ulugam da. Men dokumentan, mesele men öňüme aýtdym ha. Bolly dokumentalny bırak. Dokumentalny falan aýdýan. Türkmenistan, burmy dur. Sesimi eşdilen olsa, hemme kişi sesimi eşdilen. 24 saat men ulugam da. Naşnoylar ýalak diými? Uwan gulyn garnaşyry işleýär ama. Köş şaşdy işini 24 saat. Yok, onu işlemok. Onu işlemok. Bolly bırak. Ýöne 24 saat näle ýagdaýda? Efirde oturan atym ama 24 saat efirde oturýar. Mysal oturamam. Bolýa oglanlar, ağalar, Allah razı bolsun. Takos, men sana kän wagt aýyrdym, sen şu wagt beýleklen hakyna girip oturýarsyň. Bunça adama köp gürlemäni dar edem Britaniýa. Düşündiňmi? Sag bol, goşulyň üçin pikiriňi dinledim. Janyň sag bolsun. Düşündiňmi? Sag bol. Bollam. Daway, sagma. Bolýar. Aýdy berin vatandaşlar, ýene aşagdan goşuljak. Takos, Terolu öň kadınlar mı kadar? Bolýa Allah razı bolsun. Oturum zamanca. Her birimiziň öz pikiri bar, radylaşman beler, ýöne dinläli bolmaly. Ýöne hiç kime men öz işimi kiçiltmäne ruhsat bermem. Ýani pek görmäne, ýani çünki men özüm bilýän näle kynçylyklardan geçdim, näle zatlar edemmi, niçin özüm şaýat boldum. Şoň üçin hiç kim gelip 60% 50% diýip bilmez. Özüm şaýat boldum. Ýani düşünýärmi? Şoň üçin tawul. 40 ýaşdan bäri adamlar indi düşündi bu da. Olurdu gorku zat ýok onda. Göz açyk adam bar, göz açyk. Hakykaty bilýän adam, istina diýär da, istinan bir hakykaty bilýän adam bilen hakykaty bilmeýän adamyň arasynda tapawut bar da, hakykaty bilýän adam hakykat üçin ölmäne taýýar, dogry dämi? Ýani inanýan bir zat üçin hakykaty bilseň, sen bilýän şo seniň soňunda uje şu hakykatdyr. Şol adam näme üçin Türkmenistanda adamlaryň hakykatdan hem hakyky dini tapmagyna islenoklar, ýani tövhidi bilmegini islenoklar. Sebäbi tövhidi bilýän adam öz hakyny, hukugyny bilýär. Ýani düşünýärmi? Ol adam hiç kime öňüne boyun eýmeýär, baş eýmeýär. Bularym şonuň üçin Türkmenistanda hakykatyň dinini, islam dinini, hakykatyny aladyny raspisranýany, ýani islenoklarda şo hakykaty aýlanmagy Türkmenistan. Şoň üçin bular her hilek aferist mollalar, zatlar
taýarlaýarlar, daretýärler, komissiyada işleýän organlar, da meçitdäkiler şoň üçin bizim meçitlerimiz hökümetiň eline. İnşallah hökümetimiz bara, şu normal hökümet gelse meçidi bara, müftiyat etmelilerle, meçidi halktan alan zekatlardan etmeli. Yani meçid hökümete değişip olmalılarla içindeki imamın öyle karar vermeli. Şun näme hutbada näme aýdaryn diýip, zat ederin diýip. Şonda bizim inşallah Türkmenistana dinem bolar, zadım bolar. Mümkinçiligim bolar. Dine de inanmayan adamlara da tapawut yok yani. Bu diýjek bolan adam inanýan adamlar bir gowy ýaşamalylar vatandaşlar. Kösenmeliler. Ene suat İran'da görýän o zaman Mollov prezidentini beýikge alyp çok karar verer. Kim? İran'da Mollov bir var. Duhovny lider da, yani duhovny lider şolaryň ruhy lideri da şolaryň. Men pikir edýän bara, iň gowsy adamy öz erkinligine goý bermeli. Keret. Goý sen adamyň özi karar verýär üçin näme gowy, näme erwetdigini sen hiç kim mecbur etmeliler. Sen onu etmeli, bunu etmeli. Sebäbi bilýänmi? Mecburiyet bilen adamy hiç eşen sen bir zat zastavit edip bilmersen. O gorkudyp sen belki bir zatlar etdirip bilersin. Ýöne ol gorky adama seni silemany zar etmeýär. Gorky diňe adamy gorkup ýaşaýar. Ýöne ol gorky biroň gitse näme etjek? Ýagny ol senin düşmanından has hoplu bolýar, bilýärmi ol adam? Çünki senden 30 ýyl gören adam buradan eline wlaýet geçse mümkinçilik ol adam seni dograk göýberýär, bilýärmi şonu? Ustada, men bir dal aýdapym gelýär. Vatandaşlar bir mütdiňläň hiç kimiň tarabyna da däl ýankyly, hiç kim öwüp taşak götürme odatlarda däl men. Ýöne şular ýalyk talim, kyalyk edip bilýän wapşe hiç adam ýok şu wagtda çenni. Öň eşitdik, näli garawatyr, näme zat diýär. Şonu edip bilýän ýok. Daşyndan mar talipçan senem o daşynnaky sen beýle, sen eýle o zatlara bara. Hiç kim edip bilen ýok. Sen edýän zatlaryň. Gaty dogry düşünýär. Allah bize hayırlı etsin. Men size aýdyp otyryn. Meniň niýetim şu ýola çykymdy. Adamlar üçin hyzmatdy. Allah Taala da meniň ýüregime öwre berdi. Men geçen ýyly orada da ağlap teheccüdde dilek etdim Allah Taala. Meniň dilegim kabul boldy adamlar. Men size seriýos aýdyp otyryn. Gözümden ýaş döküp dilek etdim Allah. Amin, amin. Kabul etdi Allah Taala men dilegimi. Ne inansady men size aýdyp otyryn. Birji kabul bolan dogam şol. Oradanyň soňky 10 günü bütün gece biz meçide gidip teheccüd okuyadık. Cemaat bolup 100-200 adam bolup. Türkmenistan'ı şu wagtda çeni meçitde teheccüd okap gördüňiz vatandaşlar. Türkmenistan'ı ilatın köp Müslüman bolup bolýan ýurtda meçitlerde daşy teheccüd okap bilen vatandaşlar. Görüňde pikirleniň, ne demokratiýa döwleti Amerika. Şu taýda her adam öz ýoly saýlýar. Kim näme bola berse boluversin. Samyglan bar, kanuny bozma, hiç kime adarym degmesin. Ne berde biz gidýärdik o 3-4 meçide gidýärdik. Daňa çenni, fajr çenni ertir namaza çenni oturup doga okuýardyk meçitde, teheccüdde okuýardyk, lar edýärdik. 12 rekat bolup imam bilen 200-300 adam bolup. Näme üçin bize hiç kim adar beren ok? Näme üçin bize aýyplan okdy hiç kim? Sebäbi erkinlik bar, azatlyk bar. Amin, amin. Amin. Näme üçin o biz şonu isleýär, ýurdumyzda erkin ýaşaly isleýär. Düşünýärmi? Adam ýalyk ýaşaly. Biziň goý ýurtdan çykan wagtymyz problemi bolmasyn. Ýurda gelenmize bize azar bermesinler. Görülen adamlar ýurtdan çykýar, ýurtdan gelýär problema. Yaramasa bir problema. Ölüp gitse gidivermeli. Ilym aljak bolsaň Londona gitmeli. Egin eşik almak isleýän bolsaň Fransiýa gitmeli. Baý ýaşamak isleýän bolsaň gowy mümkinçilik Amerika gelmeli. Ölüsün gelýän bolsa Türkmenistana galmaly. Ölüp gidýän Türkmenistana. Ertiriň alada ho ertiriň. Haçan da doğru. Sen düşman bolýar. Dogryny aýtýan, hakykat aýtýan düşman bolýar. Ne oğlum? Ýokmaýan bolsa ýokmasyn ýöne. Yok talipçan, o düşman bolmak däl. Erkek galaýdan mara. Janym tenim bilen gollaýan, şuňalyk edip bilýän adam ýok. Hiç öňde soňda şunu edip bilen adam ýok. Men özüm bilenim bäri. Allah jan mara. Ödendilen saklan talip. Men birinji sebäbini aýdaýyn. Birinjilik bilen ony sag bolsun, Allah Taala razy bolsun. Bizi gollap oturan Türkmenistanyň içinden hökümetde işleýän oglanlaryň Allah Taala şolary gora bersin. Şolar da doga aýdyň damy, çünki olaryň jany başy bilen, maşgalasy bilen bu ýola bize hyzmat edýärler halk üçin. Midama dilek ediň şolar üçin.
Ýatdan çykarmaň şolary, madam. En olar yürekden bize hizmet edýärler halk üçin. İnşallah wagty sagada gelende kakos çekemok dost adahat bersen şuun. Kän wagt aýdym sana. Şolar üçin madam. Talipcan amin. Amin. Yamanlyk yüzü görkenmesin Allah Taala. Näme üçin Türkmenistanyň nuryny, meniň wideolarmy, nuru bilen menkini Raja Rossiyada bizim efirlerimizi, kanallarımızı blog etdiler. Türkmenistan'a blog etdiler. Üniversiteler aylanıp TikTok'lar. Näme üçin vatandaşlar? Ha? Soru verin. Belki hakikaten görüşýänimiz üçin bolup bilermi ki? Canymyzy ortaga. Olaň işine gelen akşam üçin. Olaň işine gelen akşam üçin talip. Näme düşünmediler? Näme berdi? Yo, 6-7 klasdan logikany bilen düşünüp biljekler dol. Logikany işledin diýen adamlara gereklerinde kelleňi işledip pikirleniň näme üçin eýle edýärler. Prosta bir analiz etmeli, adamlaryň ilmsizligyndan peýdalanyp, ynanjygyndan peýdalanyp, her kelek töhmetler atyp adamlara aňyrda gep ýaýradýarlar. Ana bir wagt näme diýdiler, talibiň informatorlary tutulýar edildi. Orada tutaýyn birazjyk meçhit bilen bolaýyn diýsem, bular karşı işe. 3 adam bolsak olar 1000 adam, 20 adam, 50 adam. Tapawdy bardyr. Bir adamdan 2 adam gowy kellet işleýär. 2 adamdan 5 adamyň gowy kellet işleýär. Biz inşallah yeňer şular Allah'ın izni bilen. Men 1 ýyl ödül aýtdym. Vatandaşlar, inanyň diýdim, inşallah şular soň geljekdir diýdim. 1 ýylyň içinde edilen işleri sereden adamlar, näçe adama haýrymyz degdi. Bütün Türkmenistan bizi tanıýar. O tarapda tanıýar. Adamlarymız 1000den geçikdi sanymyz. Şonuň üçin hem inşallah birazjyk sabr edin. Men size Allah'ın iznine söz berýän, şu ýylyň soňuna çenli ulugurlamäň halka ýaga alýar Türkmenistanda. Inyň şu sözüm ýatlaň meniň. Aşamadan kemet bilen talipcan seni. Amin. Allah razı olsun. Erkekler vatandaşlar erkekler alaydan. Şonu hiçiňiz başaraň da. Ol şuguruň bar birine yaraman biler. Ýöne erkekler alaydan men. Şu talipden uluglan men. 40 ýaşadym ýöne. Şu zady şu ýaşyma sen edik görmedim, edenim görmedim. Ene şu wagt görüp otyr. Bolýa menem ýuwaş-ýuwaşdan efir ýapaýyn ruhsat berseňiz, menem wagtym çäkli. Allah hemmeňizden razy bolsun. İnşallah ertir açar Allah ýol berse efiri. Amin. Amin. Talipcan garaşýasy TikTok'da ýok diýen açmadan efir bar. Minnetdar janyňyz sag bolsun. Özüňde goýsaradym. Assalamu alaykum rahmatullah. Vay sağlaň, saman olar. Ben de zarňyza goýdy, özüňde oturdyň. Sizde. Allah'a emanet olun.